beyik duyguny özünün dörüdüçülüğünden eriş argaç edip geçirip, yaş nesillemede özü boluşlu bir mirasy galdyryp giden Türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, ýazyjy, şahyr, Suhan Göýlügiň hem şorta sözlügiň ustady Çary Gurbangalyjew hakynda gepleşigimiziň bu gedekki sanyny giň işleýin söhbet ederiz. Inhe häzir gepleşigimiziň dowamyna çykyş etjek halipalarymyz barada kelamagyd. Ýazyjy, şahyr hem dramaturg, şeýle de watana bolan söýgüsi üçin medalynyň eýesi Abdurraşid Taşew. Yine de halipa şahyrlarymyzdan Magtym Gulşanas Gullu Durduýew. Halipamyz ýazyjy, şahyr, dramaturg Hemra Şeýerew. Şeýle de bugün biziň aramyzda ýaş şahyrlardan hem gatnaşýanlarymyz bar. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Mar şäher komitetiniň esasy hünärmeni ýaş şahyr Gaýgysyz Magtymow. Ine bu ýerde oturan doganlarymyz bolsa, biziň şahyrymyz Çary Gurbangalyjyň nesillerini degişli. Şahyrymyz olar maşgalada jemi 5 dogan bolupdyrlar. Şahyryň Akym atly agasynyň ogly Çary Gurbangalyjewiň inisi Jumagalyj Akymow bar aramyzda. Jumagalyj aga bütün ömrüni mugallimçilige bagş edipdir. Häzirki wagtda bolsa ol hormatly diýin çalyşdy. Ine bu ýerde oturan jigilemiz bolsa şahyrymyzyň agtyklaryndan. Şahyrymyzyň maşgalada jemi 5 perzenli bolupdyr. 3 ogly hemde 2 gyzy. Şahyryň Sapa atly oglunyň ogly hemem şahyrymyz Çary Gurbangalyjyň nesilleriniň arasynda hormat edilip atdakylan jigimi şahyryň agtygy inhe Çary Gurbangalyjew bar. Çary jigimiz häzirki wagtda ol erkin guruluşy hususy kärhanasynyň hünärmeni bolup işleýär. Şahyryň ogly Erkin Çaryýewiň ogly şahyrymyzyň agtyklarynyň ýene-de biri Begenç Çaryýew bar inhe. Begenç häzirki wagtda ol Mary Syýahat hojalyk jemgyýetiniň müdiri bolup işleýär. Şahyrymyzyň çowlugy Ediz Çaryýew aramyzda. Ediz jigimiz ol Mar şäherindäki 34-nji Çağalar bagyna gatnaýar häzirki wagtda. Ine Magtym Gulşanas Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bir näçe talip oglanlarymyz, gyýylanmaz amma olar biziň gepleşigimizde iýdi derle gelip gatnaşyp durýarlar. Ýanky adagdalan ýokary okuw mekdebiň Türkmen dili we edebiýaty fakultetiniň talipleri bular. Ýene-de tanışdyrmagymyza dowam edýär. Ine gepleşigimizde halipa şahyra Zenanymyz Türkmenistanyň halk ýazyjysy sonu ýazwada gatnaşýar. Oň aňyrýanyny Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň ilmi işgäri Cemal Ahmadowda gatnaşýar. Ýene-de her şahyrymyzyň nesillerinden bar. Ödem bir de aýtmaklaryna görä türkmençilikde bir jaý edilýän düzgünler bar. Gelin edinjek bolanda hormat edip gudaçylyga gatnanylýar. Şahyryň hut özüniň gudaçylyga gatnap edilen gelinleriniň biri ogul Cemal Akymow da aramyzda. Ogul Cemal ýene-de ol mugallim bolup işläp, şu hormatly kärde zähmet çeken Zenanyň biri häzirki wagtda olam hormatly diýin çalyşdy. Oň aňyrýanyny Çary Gurbangalyjewiň ýene-de çowluklarynyň biri gatnaşýar. Biziň Gulzada jigimiz. Gulzada Çaryýew ol Aşgabat şäherindäki ingliz dilini ýöreteleşdirilen 87-nji orta mekdebiň 7-nji sınıf okuwçysy. Ine şeýle de ýene-de agtyklarynyň Gülälek Gurtjaýewa. Gülälek bolsa Aşgabat şäherindäki 84-nji Çağalar bagyny işleýär. Hemmemiz birek hoş gördük. Edip arkadagymyz şeýle diýär. Biz iň gowy eserleriň öňüne baş egýärsiýär. Şeýle öňüne baş egerlik eserleri Kahraman arkadagymyzyň özüm bize döredip berdi, halkyna sowgat etdi. Umumy adamzada. Beýle diýmegimiziň sebäbi bu kitaplaryň özünden parahatçylyk hakyndaky beýik duýgular geçýär. Parahatçylyk söýjülük, dünýäň awatlygy, adamlaryň kalbynyň ganatlygy ýa-da ilm hakyndaky beýik jümleleri, felsepeleri bular hemmesi umumy adamzada derkar, wajib. Ine şoň üçin edip arkadagymyzyň
öňünde baş egerlik eserleri döredenligini nagtamak isledim. Biz muň üçin mehriban arkadağymyza sag bolsun aýdýas geljekde galamynyň mundanam ýitip bolmagyny arzu edýär. Edýät arkadağymyz kitaby ýazýandan hut özüne aýratyn sarpa goýýar. Ine nejeme asyrlyk taryhy bar türkmen halkynyň. Şol asyrlaryň jümmüşinden hiç ýyl gadyr gymmatyny ýitirmeýän gelen beýik eserleri, beýik şahsiýetleri bar. Şolar barada aýratyn olan şahsiýetlerine ýüzlenip ýazyjy şahyrlar, alymlar, jurnalistler, halipa mugollimler hakynda şolar ýaly gepleşikleri taýýarlap bize halkymyza ýetirmeklige de giň ýollar açyp berdi. Hormatly prezidentimiz, muň üçin biziň hemmämiziň şu gepleşigi taýýarlaýjylaryň, şoňa gatnaşyjylaryň, ruhy çyragymyň muştoklarynyň, ýürekleriniň alkyşlary beýmeçwerdir hem döwrümizde hem edýät arkadağymyzda. Ýa şu kitabyň gymmaty hakynda, sözüň güýji hakynda söhbete başlangyç goýup berseňiz, siz halipe hökmüne hemraga. Biziň baý edebi mirasymyz bar. Ol miras asyrlardan asyrlara geçip gelýän biziň halkymyzyň bir ruhy baýlygy. Ol baýlygy geljekki nesillerimize, şuňky ýaşlarymyza el ýeterli etmek biziň borjumyz. Şol edebi mirasy öwrenmäge, geçmiş mirasy öwrenmäge biziň hormatly prezidentimiz giň mümkinçilikler döredip berdi. Onha şu ruhy çyragym gepleşiginiň ödem ine şol döredilen mümkinçilikleriň biri bu gepleşikde biziň geçmişde gowy eserler döredip ýaşap öten ýazyjy şahyrlarymyzyň durmuş hakynda ören bir täsirli gurulmalar edilýär. Muny gowy görüp tomaşaçylar syýynlaýar, biziň özümizem höwes bilen syýynlaýar. Her gedek täze gepleşige garaşýar. Şeýle gepleşikler juda köp gerek. Edebi mirasymyzy, geçmiş hazinamyzy öwrenmek bize ören wajyp. Sebäbi ýaş nesili belent adamgerçilik ruhunda, vatansyjylyk ruhunda terbiýelejek bolsak, bu mirasy biziň ören çuňur bilmegimiz, öwrenmegimiz, ýaşlara el ýeterli etmegimiz gerek. Ine şonuň üçin biz şu döredilip berilen mümkinçiliklere juda begenýäs. Hormatly arkadağymyzyň şu döredip beren mümkinçiliklerine her ýyl Moskowy edebiýatymyzyň şahyrlarynyň ençeme kitaplary çykarylýar, gowy oňat beregde. Hem häzirki döwür ýazyjy şahyrlarymyzyň ýazan eserleri çykarylyp okuýjylarymyza ýetirilýär. Hormatly prezidentimiz ine şeýle kitaplary juda köp çykarmagy, öz döwrümiziň öňe süren temalary hakynda ýazyjylarymyzyň köprek ýazmagyny her gerekki çykyşlarynda dörejilik adamlar bilen bolýan duşuklarynda puhta bize sargyd edýär. Ine bilim şol sargıtlara eýerip öz dörejiligimizde şu döwrümiziň öňe çykaran temalaryna ýüllenmäge çalışýar. Geçmiş mirasymyzy öwrenenimizde biz kän bir meşhur ýazyjy şahyrlarymyza şeýle buýsanç bilen herledip eserlerini häzirem okuýar. Wagt synygyna tap getiren eserler. Ine şol şahyrlarymyzdan birim Şary Gurban Gulyjew. Ine Şary aga bilen biziň tanışlygymyz ir döwürlerde boldy. Onha sonu bilen ýaş kommunist gazetinde biz edebiýat bölümine bili işledik. Ine şol döwürlerde Şaragy redaksiýamyza öz goşgularyny getirerdi. Ondan soň maňa Magart Neşriýatynyň edebiýat bölüminde bir 13 ýyl töwerek işlemek nesip etdi. Ýanky 81-nji ýyldan 93-nji ýyla çenli. Şonda da Şaraga kän gelerdi. Ine şonda da biz Şaragaň kitaplaryny taýhallap körpe okuýjylarymyza, ýaşlara el ýeterli bolmagyna kömek etdik. Şaraga barada şuňky gepleşiň edilýänine juda begenýäs. Ine Şaraga ýatlanmagy munasyp şahyr özi juda kiçik öwünli adamdy. Bir halk biçimi adamdy. Özüm halkyň arasyndan çykan adamdy. Biziň ählimizem ýazyjy şahyrlar halkyň arasyndan çykan. Ýöne men diýmekçi bolýanym, Şaraga halk durmuşyny has gowy bilýärdi.
juda oňat bilýärdi. Şol bilýän zatlarynyň halkyň arasynda bolup ýanky edim gylymlary, däp desurlary, halkyň bir durmuşyny öz eserlerine singdirýärdi. Halkyň Durmuşy gowy bilýän adam. Durmuşy gaty gowy bilýän adamdy. Şol ýazgy şahyr halkyň ýürek sözüni söýlejek bolmaly eserlerinde. Ne şaraga ine şoňa eýerýärdi. Elmedämi halkyň ýürek sözüni söýlemäge çalışýardy. Ödüm şaraga eserlerini degişmeli häsiýetli ýazýardy. Okumasam yeňildi, dili akkanlydy. Ödem degişen bolup. O ödem degişken adam dinem şo neşriýatda işlenmede maňa juda bir meşhur Wäşimiz Pihtaganyň tikenli setirler, onuň ata köpek mergeniň çöwürlen guýy, onuň ata Salihyň bahnyalaryny kitap etmek nesip etdi. Şonda ene şu wagt aýtmakçy bolýanym şaraga da şo ýanky aglan şahirlerim ýaly, wäşler ýaly biçimdäki adamdy. Özi gürleşende söze gadyr goýardy bir tiňitli söze, bir degişmeli söze. Degişende hiç haçan sügümsizlige ýol bermezdi. Bir ýoknasyz zatlary aýtmazdy. Degişmelerim gaty düşünmeli, agramly degişmelerdi. Özüm şaraga nuskawy edebiýatymyz gaty gowy bilýärdi. Ine ýatdan bilýärdi köpesini, gaty ýatdan oňat bilýärdi. Ähli köp ýanky nuskawy şahirlerimizin goşgularyny ýatdan bilýärdi. Biz gaty ýanky şol tarapyny telpek goýýardyk. Özüm ýazýan goşgularynyň nuskawy tilsimlerde ýazýardy. Şonu juda bir oňat ýanky goşgu kadalarynyň gaty gowy berja edip şeýle ýazýardy. Bizden her şu wagt öz işimizde Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitaphanasyndan dowam edýär. Gepleşigimiziň her gezeki sanyny şu kitapxana maglumatlary bilen üpçün etmekde bize ýakyndan ine kömek edýär. Halipa kitaphanachymyz Oguljamal Orazdyrydyba. Biz telefon üstü bilen jaň arkaly habarlaşyp haýsy maglumatlary halkymyza ýetirmek isleýänligimiz barasynda sizden bir haýyş edipdik hemem. Nähilrak maglumatlary halkymyza hödürlemekle siz maslahat berýär. Köpçülükden şeýlik köp ýagdaýlarda habar düşýärdi. Biziň şu kitaphanamyzdan alınýan maglumatlaryň hakykatdan bizde bardygyny sorap gydyklanýarlar. Şu zatlar biziň ha kitaphana işimizde hazinasynda bar maglumatlary şu ruhu çyragym gepleşiň üstü bilen halka ýetirmekle özüm giň okujylar köpçülüň ara wagtynda şoý hasta ýitileşdirýär. Sebäp diýilende käbir maglumatlar halkyň arasynda bilmeýän bolmak ahmal. Men şolsyň haýyşyňyzy ähli bar maglumatlar jemläp taýýarlap goýdum. Sebäp diýilende şuýdy bir näçe maglumatlarymyz biziň şeýle bir gyzykly, düýpli, halk üçin, köpçülik üçin, okuýjylar köpçülik üçin, onu da edebiýat sanatlar üçin diýsen aňyrtna ýetip bolmajak gyzykly maglumatlar bolup durdy. Gymmatly çeşme. Ana biziň şu seljeren maglumatlarymyz şuýdy 70-den gowrak maglumatlar var. Bulardan juda kän Çary Gurban Galyjewiň ömrüne döredüçiligine ýa-da ol hakynda ýazylan ýa-da öz ýazan makalalary, goşgulary, degişmeleri juda kän ýöne. Oguljamal geneje Halipa kitapxana çökmünni 70-den gowrak maglumaty bize maslahat berýär halka ýetirmekle. Çary Gurban Galyjew metbuat bilen nähili aragatnyşykda bolluk diýilýän sowal hemmämide gyzykly. Şahirimiziň metbuat bilen gatnaşygy hakynda düýpli aýratyn bir giňişleýin gepleşik etmek mümkin ekeni. Şahirimiziň metbuatda çap eden goşgulary, degişmeleri, makalalary hakynda gyzyklanamyzda bular biýmöçber. Indi şahirimiz ilkinji goşgusyny metbuata näçinji ýylda berdik? Indi Çary Gurban Galyjewiň metbuat bilen gatnaşygynyň ilkinji ädimi 1934-nji ýyla degişleken. Biziň elimizde şol ýyla degişli bolan fevral aýyndaky çykan zarpçy gazetdi bar. Ine şu gazet marin şol wagtky gazet eken şu gazet. 1934-nji ýylyň fevral aýynda Çary Gurban Galyjewiň biz taýynatly goşgusyny çap edilip halka yetirilip bir ine şu ýerde ünislerden bu gazet size görnüşi ýaly
latin hatyny ýazylýan, çap edilýän döwür eken şol wagtlar. Hana biz taýyn diýip şol ýerde görkezilýän goşgyň aşak ýanyna serediň. Şonu şahyryň adynyň atlandyrylyşy şeýle. Ç G Galejew diýip berýär. Şunu nähili düşünmek bolýar? Çary, Gurban Galyç goşma atlar bolanlygy sebäpli düşünükli bolar ýaly edip göni. Ç Gurban Galejew däli, Ç G Gurban Galejew ýagny Çary, Gurban Galyç diýip şonu bölüp şeýdip şahyryň ady görkezilipdir goşgyň aşak ýanyndan. Goşgyň manysy şol günleriň günnelik wakasy bilen baglanşykly. Indi şu ýerde şeýle diýilýär. Ýaýyň içinde şu ýerde goşgyň nähili haýsy waka esasyna döreýänligi aýdylýar. Peşanaly goňur owasynaky ýaş ýalkym kalhozynyň umumy ýygnagynyň beren wadasy diýilip ýaýyň içinde görkezilýär-de. Eýem goşgyň näme esasyna döreýänligi aýdylýar. Bir kwent okap berýän-de. Ýa ekşiň gelmegine şatlanyp üstünlükli garşalmaga biz taýýar. Ýaryş bilen zor depgine batlanyp zarpçylykda ekmek üçin biz taýýar diýip ekşe başlanylan pursatlary hakyndaky Baba Daýhanlyň watan öňündäki berýän wadat hakynda halkyň öňündäki. Ine ýa-da şeý diýär, saat ýürekden zähmet çekip işläris, ekşi wagtyny ekip başlarys, daň atandan öküzleri goşlarys, çalt depgini ekmek üçin biz taýyn. Ine şol döwürler ekşem näme? Goşa öküzler goşulyp şol döwürler yer sürülip ine şeýdip ekilýän döwürleri şahyrymyz seslenip bir ýygnakda bolan edilen çykyşlardan uğralyp ine şeýdip şahyrymyz goşgysyny metbuata beren eken. Şu goşgy 1934-nji ýylda çap edilip gazetde üstü bilen halka berilende şahyrymyz 35 ýaş töwereklerini eken. Bu diýilligi şahyryň ilkinji goşgysy däl, ilkinji metbuata berilen goşgysydygyny besede mälim edýär. Nesriýat işgärleri bilen Çary aganyň dostlugy gaty bekdi. Aşgabatda geldigi hökman nesriýata gelerdi. Ilki size sowlaýyn diýdim diýip şol ýanky mardan gelşini nesriýata gelerdi. Ondan bizim çay verirdik. Näme biz nesriýat işgärleri çem gelen çay içýärdiň. Elbette Çary ol çaýyň bir gadyryny bilýän, gök çaýyň gadyryny bilýän. Onu bir magazyna getirip içýän adamdy. Şoň üçin Saýlap içýän bolmaly. Oňa saýlap içýärdi. Onuň soňky bir gedek gelende öz ýany bilen çaý getiripdir, bir gutu çaý. Maňa diýdi, oglanlar şu çaýdan demläp berin diýdi. Men diýdi, öýde şu çaýa endi gedipdirin diýdi. Ondan ýanky şu çaýdan her gedek demläp berýär. İçip gördük beli, juda bir ýakymly çaý. Bu näme çaý? Çaraga diýsek bir guşturnak Gruzin çaýy diýdi. Ondan bizim şu çaýa endi getdik şäherde nirededir satylýan bolsa, işgärler birek-birege şol Gruzin çaýy däldi, ana plan ýerde Çaragaň çaýy satylýar diýip aýdardyk. Çaragaň çaý diýip Çaragaň çaý diýip şol çaýa at galdy. Demläp içemde mährimi gandyran çaý, pikirden gaýrygamdan, goşdodan diýindiren çaý. Hyýal ekip bolsady, kän zatlar öndüren çaý, gelse gahar awanyp şaklary diýindiren çaý. Atlym kerwenlerin özünükli iýindiren çaý. Ýa galyp gurruňy dillen türler kaçanda hem nasıl oynan bolup, çaýynyň agyny açanda tört aýagyň bir ýerde üç ýükülip içeňde Süleýmanyň tagtyny elimde gonduran çaý. Teňki ýastykda barmaklarym oýun eder, näçe diýdim jürledip dillerini aýnadar. Çünki iýdi üzülmez, semawarym gaýnadar. Özüň ýeter älemi, aklym dünýä hiýleder. Demir derýa dağlarym kiçige mindiren çaý. Çay içip bolandan soň Mariolnyň ýadawlygy çykdy inni diýip bir helle ederdi. Geçmiş edebiyatımızdan özünün bir gatnaşan, bir duýu emek bolan bir uly ýazyjy şahyrlary bar ne. Ol gaty bir meşhur şahyrlary, ýazyjylary gören adam, gatnaşan adam. Ine Atatürk hakynda kän, gurrun şahyrlar hakynda da kän gowy oňa ahwallary aýdyp bererdi. Bir de ýanky ýaş galamdaşlaryny nesriýatda işleýän
uluyaz şahirlerim bardy ne Gurban Gurban Hedef, Yağmur Pir Guliyev, İtalmaz Nuriyev, Hocaveldi Nurmuratov. Olar üçin bir gaty bir gyzykly boldy. Helle edip dinlerdik. Şol çaragan gurrunlaryny her gedegem gelerini garaşardyk. Şahar Gurban Galyjyň dörejiligi bilen tanyş bolaýyn diýip şonu okap çykan adam diňe şahyryň öz dörejiligi bilen tanyş bolmak bilen çäklenmän siziň belleşiňiz ýaly bir näçe şahsiýet derejesine ýetip döredip ýydygallaryň adamlaryň ykbal dörejilikleri bilen tanyş bolup bilýärler diýip alimlanmış şoňa netije çykarypdyrlar. Bu şahyrymyzyň dörejiliginiň ýene-de bir aýratyn tarapy. Şol ýadan oçurklarynyň bir şahasy türkmen aýdymsaz bagşyçylyk sunuwaty hakynda bolupdyr. Käbir türkmen halk aýdymlarynyň döreşi ýa-da käbir bagşylaryň bir näçe atlarynyň il arasyna dürlüçe tutulup şoň hakyky ady ýa-da dürlü tutulýan atlarynyň döreşi nädip şol atlara bagşylar durmuşda eýe bolup galypdyrlar. Ine şolaryň taryhyny çözüleýän makalalaryň en çemetini ýazypdyr. Ödem şonu şahyr hut şol wakaň özünün içinde ýaşap gören adamlar bilen yüzbe-yüz bolup ýazypdyr. Ine edebiýat we sunugat gazetiniň sahypalary bar men elimde. Bu 1963-nji ýylyň 23-nji ýanwaryna sanlarynyň birinde Çary Gurban Galyjew ine Jukgully barada diýipdirdi, bir makala beripdir. Bu makalada şahyryň esasy yüzlenen adamsy meşhur Halipa Bagşy Sahyjepbaryň Jukgullusy hakynda. Şol Jukgullyň döreşi barada gurrun edip otursak, buň özü bir giden uly bir gepleşik boljak. Şoň üçin bize maslahat berýär. Ine Edebiýat Sunugat gazetiniň 1969-njy ýylyň 23-nji ýanwaryna sanyna gelip şu ýerde döwlet kitapxanamyzda okap görseler, Jukgully barada Çary Gurban Galyjew şeýle täsin maglumatlary getiripdir. Ýadyny erki döwürlere degişli Edebiýat Sunugatyň şu sahypasyna şahyrymyzyň bagşyçylyk sunugatyna, aýdymsaz sunugatynyň taryhyna ýiti üns berýänligini suwd edýän makalalarynyň biri bar. Ine Gara Oglun diýip atlandyrylypdyr. Gara Oglun diýilýän bagşy il içinde ady meşhur bagşy. Çary Gurban Galyjew türkmen halk aýdymy hakynda rowaýet diýip atlandyryp, bu Gara Oglunyň kimdigini, Gara adynyň nädip döränligini, Gara Oglunyň diňe bir barat däl bir näçe adynyň bolanlygyny, ýadyny aýratyn haýsy aýdymlary ýerine ýetirenligini, näme üçin Gara Oglun diýip atlandyrylmasy bagşa, ol oň degişli tiresi bilen baglanşykly şol adynyň tiresiniň adyny goýupdyrlar. Ýaşlykda zihinli bir oglanyň şol Gara tiresinde bir ýüze çykanlygyny ilçine aýdyp oňa Gara Bagşy diýipdirler. Gara Bagşyň Aly Bagşy diýip ady bolupdyr. Aýdylýandyr. Şu aýdymsazyň taryhyna Aly Bagşyň ady tutulýar. Şol Aly Bagşy diýilýän Gara Bagşy bolupdyr. Ol Aly Bagşy adam haçanny Hyýwadaky meşhur bir bagşylaryň birini aýdym aýtmakda Selibinýaz diýen aýdyma aýdyp hemem ak ýüzüni gara zülpün ýaýypdyr diýilen aýdymy ýerine ýetirip Gara Bagşy şol Hyýwa bagşysyny ýeňip gelenden soň oňa Aly Bagşy ady meşhurlyk bilen berilenligi, şondan soň bir köpçülikde oterka Selibinýaz diýilýän aýdyma aýdýar Gara Bagşy. Onuň Selibinýaz aýdyma aýdyp oterka şu diňläp oturan gelin gyzlaryň arasynda da Selibinýaz adly bir gelin bar eken. Olam öz adyny tutup aýdym aýdýany şoňa begenipdirde bir düwünçek oklapdyr ýanky Gara Oglunyň Aly Bagşyň eginine tarap şeýdip ol düwünçegem näme teňe bolupdyr da oň aýdymynyň paýy diýipdirdi. Ýanky düwünçegi çekinçeňlik bilen bagşa oklany gelip ýanky düwünçek bagşyň eginine degýär. Şonu töwerekdäki adamlar bagşy bu alby seniň eginiňe al kakdy diýip oňa degişipdirler. Ine şondan soň Gara Oglunyň ady, Gara Bagşyň ady Aly Bagşy bolupdyr. Ine şular ýaly çoňdan çoň tarihi rowayatlary öwürlüp giden käbir belli bagşylar hakyndaky il arasyndaky hakyky wakalarym şeýdip tarihi hakykatlary sahypalarda bize galyryp gidipdir. Ýene-de Edebiýat Sunugatda ýene bir makalasy bar ne şu ýerde. Du tarymym taşlap gaçypdym diýip. Bu makala
garly bagşy hakynda. Şulary okap görmeklige çagyrýar. Mehriban adamlar sizin hemmäňizi sebäbi taryhyň çoň gatlaryndan başlangyç alyp gaýdýan durmuş hakykatlarynyň en çemeti indi şu ýerde günnelik metbuatda jemlenipdir. Ayratin bellep geçmekçi bolýanym sağlar üçin hem ýazardy. Ine şol sağlar üçin ýazýan eserlerinde de şol ullar üçin ýazýan eserlerinde ýaly degişmeli bir gyzyklyja sağlaryň her edip okaýjak wakalaryny tapardy. Şo sağa dili bilen beýan ederdi. Ödem ýazýan goşgulary näme sağa durmuşy juda bir gyzykly wakajyklara baý bolýardy. Öz aranda oýnaýarlar ýa okuwda bir haýrydar bir gyzykly wakalar bolup geçýär. Ine şolar barada da degişme ähmiýetli, ören täsirli bir sağlaryň her edip okajak goşgularyny ýazardy. Ine şol goşgularynyň ibaret kitaplarynyň bir näçesini redaktirlemek nesip etdi. Ine şol kitaplar şu öz döwründe kän mekteplerde bolanda ýa-ni sağlar baglaryna bolanda hegil edip dinleýärler diýip çaragan öýde her gedek gelende şol çaý başynda gurrun bererdi. Ine şol dil hakkynlylygy, onsoň bir halkyň bir hallaýjak degişmeli ekeňi, ýyly bir ýürekde ýazmak goşgyny. Ine şol atlar çaragadan bir öwrenmäge ine gowy şeýle mümkinçiliklerine şolar. Ine şu wagtym öz ýanky gadaryny çaragan eserleri entek yitirmeýändirdi. Çary Gurbany Gyljaň şahyrymadyň çogrujagy Ediljan jigimi başagay bolup bir kitap bilen meşgullanýar edip. Ediljan näme kitap okuyan? Ham getir bile okalşan. Getir bana getirip ber kitabyny. Näme kitaba gümra bolýaka? Çağalar dünýäde diýdiňiz bol, men ünsümem Ediljan'a gidäýdi. Geliniş durýar, ne bileje? Ine öz dünýäsine kybapdaş, towşanjy gatly Çary Gurbany Gyljaň kitabyny öz çogrujagy eline alyp çygyny şuň suratçygyna teridi otyr. Çağalar dünýäde diýenni bir zat ýadyma düşýär. Adam neçe ýaşa ýetenni de pikirini ol esasan hem ýazyjy şahyrlar babatyny şeýle diýilýärdi. Çağa bolup çağa dünýäsine özüni oklap pikir ýüretse şonu pikir erkin döreýärmisin. Haýsy ýaşda bolanda çağa kimin şu çağa dünýäsine özüni taşlap ýazmalýardy. Şonu pikirjilaglanan ok diýip. Ine Ediljanym şu wagt öz dünýäsine kybap ine şu towşanjy gatly kitabyny öz atasynyň kitabyny eline alyp çygatyr. Bu kitap 1964-nji ýylda Türkmenistan neşriyat tarapyndan çap edilipdir. Ödem şeýle bir suratlar bilen bedelipdir bolan. Şunu nämeň suraty? Towşanjyk. Bu nämeň suraty? Oğlacık bile towşanjyk näme diýär? Görleşýärler öýtýän, ha? Görleşýärler şular. Sen neçe ýaşyňda? Ine Ediljan häzir 4 ýaşa 5-iň içinde bolýar, şeýle dämi? Onu 5 ýaşyňda diýip alaýarmy? 5 ýaşynda. Ine şeý diýär, towşan ýaşardy şeýle. Gün hem bolupdy öýle, tüs jowzady şol zaman halis issa çydamanýa. Issa wagty towşanjyk issa çydamanjygyny öz ahwalyny oğlajaga aýdyp otyr. Barynny sen şunu oku, öwren, inniki de maňa ýat tutup aýdyp ber bolýarmy jigim? Töwelem, ömrüň uzak bolsun, sag bol. Biz gepleşigimizde dowam edibereliň. Amandurda Alamyşewiň mektep ýaşyndaky çağalar üçin bir çapa taýýarlan kitap bar eken. Ine şu ýerde de Çary Gurbany Gyljaň goşgulary berilýär. Ine 1935-nji ýylda çykarylan kitap eken şu ýerde Pioner marşy, ileri ýörüň diýip atlandyrylan ine şu sahypadaky goşgular mektep ýaşly çağalar üçin netlenen şu kitap sahypasyna da berilipdir eken. Mehriban adamlar, bizne bugün Türkmen edebiýatynyň görnükli wekilleriniň biri Çary Gurbany Gyljaň hatyralap, oň dogduk owasyna ömrüniň soňuna çenli ýaşan ýerlerine geldik. Edil bizim bu duran ýerimiz bolsa, Çary Gurbany Gyljaň hatyrasyny onu hormatlap, öz zähmet çeken mektebi bolan ine şu Mary etrawynaky 19-njy orta mektep. Bu mektep 1991-nji ýyldan bäri uly hormat bilen şahyr Çary Gurbany Gyljaň adyny göterýär.
Ine bizim dürüjülük toparymyz bilen ruhy çyragym gepleşiginiň şahyra bagyşlanan sanyny taýýarlamaklyk üçin şu ýere gelenmizde şahyrymyzyň doglan gününiň 110 ýyllygy münasibetli şu mektepde toý dabara geçirýän pursatyna gabat geldik. Bu ýerde zähmet çekýän mugallimler, okaýan okuwçylar şeýle de Çary Gurban Gylyjyň obodaşlary, nesilleri, şahyryň dürüjçiliginiň muşdaklary bugün bu ýere agdabirlik bilen ýygnanyşyp aýdym saat edip şahyryň dürüjçiligine ýüzlenip hemem Çary Gurban Gylyjyň nihe daşa singdirilen şol heykeline tergül destelerini goýup şahyrymyza aýratyn hormat etdiler. Bir de mädir Çary Gurban Gylyjyň adyny götürýän şu 19-njy orta mektebiň jümmüşinde şahyryň hatirasyna döredilen muzeyde bolup, ol ýerden bir näçe söhbetleşlikleri hem-de görnüşleri taýýarlap size ýetirmekçi. In her şey şahyrymyzyň ýazyjylar birleşigine agdalyk resminamasy şey. Inni şahyrymyzy has meşhur eden eserleriniň birim Ahmarly Savçy poemasydyr. 1957-nji ýylda iň gowy eserleriň arasynda beýatleşik eglan edilýär. Şol beýatleşikde de Çary şahyryň şol poemasy ýeňiji bolýar. Ine şondan soň şonu göz öňünde tutup Çary Gurban Gylyjy ýazyjylar birleşigine agdalyga kabul edýärler. Ine şu ýerde ýyly 1959-njy ýyl diýip görkezilipdir. Diýmek onu şol beýatleşikden soň 2 ýyldan soň biziň şahyrymyzy ýazyjylar birleşigine agdalyga kabul edipdirler. Ine şonu subut edýän resminama da biziň elimizde. Bu ýerde şahyrymyzyň şahsy resminamasy bar, oň pasporda inhe. Bu da häzirçe öz daşçagaşy bilen bilelikde saklanýan eken. Bu zatlar nesilleriň, ogullaryň, gaýlaryň şahyry bolan beýik sarpasyny aňladýar, saklanyp. Ine Abdurreşid aga günnogor akyllarlarynyň biriniň aýdan şeýle pikiri bar. Şeýle diýipdirdi, meniň barmaklarym ýere siňip gitse-de, şol barmaklardan çykan eserler baky galar diýipdir. Ine özü hakkında aýtsa-da akyllaryň şu jümleleri biziň halk üçin gymmatly edebi miras galyryp bilýän ähli adamlara degişli diýip düşünýän. Siziň Çary Gurban Gylyjy bilen nähili gatnaşykda edebi dürüjlükdäki gatnaşyklaryňyz, ýatlamalarynız barada. Hemem özüňi halipa şahyr, ýazyjy, dramaturg hökmünde şahyryň dürüjligine garaýşyňyz. Çary Gurban Gylyjy bilen birinji gede Tağan söhbetim oyunda dostum gadet çıkıyordu arada. Tağan söhbetim şahir, hem şu gadetin baş redaktördi. Gadetlerle gatnaşıya men lewapda işleýärdim. Odan bir baramda Çary agany çağırdy. Soň gurunçylyga oturduk. Çary aga köp saatlar baştan geçiren eken. Dilim ýeňil, ýiti, halky dil. Çary aganyň goşgularyndan häzirki ýazýan ýazy şahyrlerde öwrenirlikli zat köp. Sebebi halkyň dilini ýazy üstü bilen baýlaşdyrýan şahsiýet bu şahyrlardyr. Şahyrlar ýazyjylar. Köp ne tanış sözleri men Çary agadan öwrendim. Häzirim şoň goşgularyny käde okamda köp sözleri tapýan da täze sözleri. Öňüňiz berilmedigen bolsa. Odan tağan söhbetimin öýünde oturduk, çaylaşdyk da soň Çary aga aýtdy, men bir unaş pişirip bereýin diýdi. Men unaşy o wagtlar bir kan gowy görmekdim. Tağan aga aýtdy, Çary agaň unaşyny içmän gitmek bolmaz diýdi. Soň bolýa diýip Çary agaň öýüne bardyk. Özü hamerini ýugurup gözü kesip, şeýle bir unaş pişirdi noýgalap. Onun kitabında da var unaş diýen bir goşgy. Eger Hydyr aga palawyny ähli pişirmeň ustady bolan bolsa, Çary aga da unaşy pişirmeň şu derejede ustadydyr. Men hiç wagt beýle süýji unaş iç görmendim. Burçuny, duduny, hemme zadyny ýeterlik goşupdyr. Noýbasyny, et ýok. Ýöne etli unaşdan tagamly. Şonda bildim Çary aganyň köpü görendigini soň ýedime gaýtmakçydym, ýedime de gaýtmadym. Şu unaşdan ýene bir içip soň gider diýdim de.
Kimseler öber palaby, kimselerim böregi. Nahar köpdir her kimin bir zat isler yüregi. Dogry çendan lezzetli. Guri seňem çöregi. Ýöne saňa küýsetmez. Çektirmäni noýbulaja burşuja eger unaş isteňiz diýe. Indi şu ýerde guri seňem çöregi diýede bir danadan sorapdyrlar. Iň tagamly nahar näme diýende ağaç karna eýlen guru çörek diýede. Çaraga şonu gözüňde tutýar guru çöregi seňem. Mundanam tagamlydyr diýip şu iň tagamly nahar ağaç karna eýlen çörek diýede. Şonam ulanypdyr da şu ýerde şu halk arasynda aýdylýan şo aýtgyny. Onuň beýleki zatlarym hemmesinden hem unaş. Häzir palawy seňem beýinden bir unaş içmeden göwnüň karar tapany. Ol Türkmen halkynyň gadymdan gelýän iň söýgüli aşy unaş diýip düşündirdi bana. Men oň pikir bilen ilalaşýan. Özüm şol bilýänlerini şu unaş goşusynda dolu ýazypdyr. Kim unaş pişirip bilmeýän bolsa şu goşuny okumagy maslahat berýär. Şol agajy Qur'any göreňden şahyrymyzyň unaş atly goşgusy ýadyňa düşýär. Şo goşgyny okaňdan soň şahyr haýsy millet tagamy gowy görýärdi diýen şol sowal adamda döremeýär. Sebäbi şahyryň döredijiligini çuňur bilýän adamlar badabat düşünýärler, çary şahyryň durmuşda unaşy şeýle gowy görýändigini, gowy görüp iýýändigini öz döredijiligi jogap berýär şo sowala. Ine şo okarada şahyrymyzyň hut özüniň ojagyny unaş içen okarasy ekeni. Edil şu ýerde şahyryň unaş atly goşgusyny okasyň gelýär ýa-da kimdir biri ony okasa diňläsiň gelýär. Ýöne bolen size buýsanyp aýdasymyz gelýär. Oň nebereleriniň arasynda Çary Gurban Alyjyň hut öz ses ýazgysyny şu günlere çenli gorap, aýawly saklap, gymmatly baýly kökmünde saklap ýörenen bar eken. Şahyrymyzyň agasynyň ogly Jumagly Aqymow şahyrymyzyň goşgularynyň ses ýazgylaryny saklaýan eken. Ine şol ses ýazgylarynyň arasynda da unaş atly goşgyny hut şahyryň öz sesi bilen okandygyny mälim etdi. Gelin häzir gepleşigimiziň şu ýerinde şahyr Çary Gurban Alyjyň unaş atly goşgusyny diňläliň. Kimler var palawy, kimselerin böregi, nahar köpdir her kimin bir zat isler ýüregi, dogry çenden lezzetli, guri seňem çöregi, ýöne saňa küýsetmez, çekdirmän aragy, burja burşluja eger unaş isteňiz. Çaýhorlar çaý başynda ganyp baglap utmazmy, kış gelinne durnarar, ýeli ýurda göçmezmi? Ilham doğursa şahirler, ködürler saçmazmy, şoklan dinle ketelimden açmazmy? Noýbol burja burşluja eger unaş isteňiz. Şun okula işten eýem derleder, aşgaranyň eýidir, wehiriň durludur, şemkeler şakyrdaşyp doý berdim gürlüdür, burnu tıkılın bolsa derrew açyp marladar. Noýbol burşluja eger unaş isteňiz. Atylmaly zatlarynyň kem etmän hiç birsin, burç noýba gatygy birikdirsen barsyn, şeýle bolsa lukmanyň näçe derman dersin, ýöne çağırmadan unutma, şahirlerin çağırsın. Noýbol burşluja eger unaş isteňiz. Türkmen şahirlerinin arasında unaşı en gowy wasfeden şahir Çaragydyr. Zülfü wasfetmekde kemine naýbaşy şahir bolýan bolsa, unaşı wasfetmekde Çaragy naýbaşy şahirdir. Unaşym türkmeniň en söýgüli nahary. Unaş derleder diýip aýtgy bar. Sebäbi der gelse dert gider diýe. Türkmen nakaly bar. Ol derdini depediýe diýmek bolýar. Ýöne Çaragy zehiniň durlýa diýem goşýar. Diýmek goşy ýazmak üçin unaşysan has peýdaly bolmaly. Bira unaş, biram gök çaýa aratyň sarpa goýupdyr da. Öýde keýwanyň bilen, kempiriň bilen bilişleň has gowy diýýär unaşam, öýde keýwanyň bilen bileýsem gowy diýip şol Çaraga gurrun bererdi, şol goşgusyny ýanky duşuklarda zatlarda okanda ýanyndan aýdyp bererdi. Sorardylar, näme Çaraga, ine şaýa şeýle diýip ýazsyn, näme bu unaşy bile ýeňi ýokmy diýip sorardylar da. Yani o bilen
çayı, öz atımlık çayını öýüne baranda tankanı kaynatıp tankanın içine demlep üstüne de kase koyurdu soň berirdi çay. Şol juda kadir goýýar Owa. çay. Gahryman arkadaşymyzam çay hakynda çay melhem hem ilham adly kitabyny halkymyza sowgat berdi. Şu çay demlemegiň usullary, onu ebermegiň usullary, çaýyň görnüşleri, adama hakykatdan hem melhemligi, ilham berjiligi ana. Şu ilham bermek diýilýän, görýäňizmi ýazgy şahyrlarda gök çaýyň nähili ornunyň bardygyny hormatly prezidentimiz şonu bir ýere jemläp halkada sowgat berdi. Şol çaýym bir mukaddeslik şol türkmen üçin. Çay kadayı O süngülesingen baty. Bärim içilýän eken-de. Çaraganyň ýene bir bellemeli tarapy ýa-ni hemrada aýtdy. Kiçik ömürli, mülakatly, sypahy, degişgen, göwün açyk, adam karşılykly, myhmantyr adamdy. Onuň şu häsiýeti, onuň ýokary adam karşılykly adam bolandygyndan habar berýär. Eger ýokary adam karşılykly bolmasa, halkyň dilini bilmese, halkyň duýgusyny duýmasa, onda ol hakyky şahyr bolup bilenokda. Halky dili bardy. Sözleş dili şeýle bir çeper. Ýerde birdäki çeper dilde ýüz ugruny beýan etdiýän şahyrlaryň dili ýaly dili çeper dili bardy. Ýani o bildiňiz näme galam da ýazanlar Galya diýip Rumynyň aýtyklaryndan o bildiňiz. Çaraganyň hem ýazanlary hemmede galdy. Näýinde galanlarym gowy işetipdirler, kitaplaryny ýygnapdyrlar. Kitap bir mukaddesat, onu gelecek nesillere de yetirmeli. Siz bellädiňiz şahyryň tiz pähimlilik bilen şygyryetine de, badawat jogap bermekde de durmuşda da, ýazanna da, ýüzleşenne de, sözleşenne de şol satlyň barlygy hakynda. Hemraga da belledi de şu degişenni ol aslında şorta söz, suhan öýlük, degişmelik şahyrda bolupdyr ol halkyň içinde şoň ýaly şahanna ýol ýüreden adam. Ýöne bir zada aýratyn ünsüňde çekmek isleýän çaragaň döredijligindäki degişmelerde şeýle bir edeplilik saklanylýar. Oň degişme diýip aýdan jümleleri adamlary hakykatdan hem güllürýär. Ýöne bir adama ýeti täsir edip terbiýeçiligi güýçli bolupdyr. Çara Urban Gyljaň adyny öterýän 19-njy orta mekdepde türkmen dili edebiýaty muallim bolup işleýän Aýna Gözel Sapar Galyjyba. Aýna Gözel özüňiz Çara Urban Gyljaň agtyk gelini ekeniňiz. Şolaryň nesillerine bir duduňyz gatylyp durmuşda zähmet çekip işläp, ýaşap ýörmeklik hemem gönnün göni Çara Urban Gyljaň zähmet çeken mektebinde oň ady da kılan mektepde işläp, aýratynam şahyryň hatirasyna döredilen şu edebi mirashanada ýolbaşçylyk edip işlemeklik size nisip edipdir. Bu heme buýsunçly, hemem şeýle jogapkärli geljekki nesilleň öňünde. Indi şu döredilen edebi muzeýiňiz bar, şu mirashanaňyz. Şonu şahyra degişli nähili maglumatlar bar. Şolar barada aýdyp beräýsiňiz. Edebi arkadaşymyzyň saýatyna edeb muzeýimizi döretmäge hemem Çaraganyň adyny dakylmagy uly hormat bolada. Bilşimi diýäli Çara Urban Gyljaň durmuş ýoly, geçen ýoly, ören bir külpetli ýollar başdan geçiren Çaraganyň her bir eserleri, her bir ýadan goşgulary durmuş bilen baglanşykly, tutuş ykbaly bilen baglanşykly. Çaraganyň şu edeb muzeýine işlemeklik, şu edeb muzeýindäki bar bolan zatlary okuwçylaryň üstü bilen halk köpçüligine ýetirmek maňa da meýser etdi. Şeýle de hormatly arkadaşymyzyň saýatyna Çara Urban Gyljaň 110 ýyllyk toýlany şu mektepde, şu muzeýimizde, edeb muzeýimizde biziň Çaragaň özüniň maşgalatyna ullanan esbaplary, ýene de özüniň birnäçe ýazan goşgulary, el ýazmalary, şunu gaty kendatlary we görkezlen
zatlar ken diwarlıklan yüzünü çarağa bilen bağlanışıklı şu her geçirilen davaralan çarağa niyatlak geçilen şu ruh bayramçılıkların şu ehli yazgıları bizde saklanıpdır. Yani İslam vaktimiz alıp çağılara, şu okuçulara görkezip on dörüçülüğü bilen tanıştırıp bilyet. İslam vaktimiz şu gelen mihmanlara çarağanın dörüçülüğü bilen tanıştırıyal mümkünçülük var bizim mektebimizde. Esasında şu çarağanın mirası bilen. Hava doğulan gününün belli senelerinin yazgılarını Belli senelerinin hava şolary görkezmäge bir de mümkünçülük var. Bir näçe hormat tyle edilen ordenleri, medallary görüşüňe diýärler berlerde. Resmi namaları bilen saklandy. Şolar barada. Gol yazmalar bilen gyzyklanyp gördüňizmi? Nähilirak ýazgylar? Gyzyklanyp gördük. Gol yazmalar bilen näştaýda görkezdilen gol yazmalar we özüniň eli bilen ýazan bir näçe goşgulary bar. Bu Arap ýazynyna gol yazmalary öğrenken çarwanyny üçin durmuşyň her bir talapyna görä, her bir ýagdaýyna görä ýazylan gol yazmalar saklanýar biziň şu edep muzeýimizde. Wagtyň geçmegi bilen muzeyi baýlaşdyrmak işine hili bir amala aşyrlýar. Muzeyiň maglumatlary köpelýärmi? Muzeyiň maglumatlary köpelýär. Yani bir de ýaşylylar bilen ýa-da şahir ýazgylar bilen şu çaraganyň edebi bir akşamını geçirip durýarsa, şol edebi akşamlarda şu ýazgy şahirlaryň aýtýan zatlarynyň özümde täsirli ýerlerini, hini eşitmedik zatlarmydy, ýa-ni çaragan durmuşy bilen baglanyşykly, oň edebi durmuşy bilen baglanyşykly ýa-da eserler bilen baglanyşykly üýtgeş zatlar aýtýarlar, bir geň zatlar aýtýarlar, şolar biz özümizde toplap, ýygnap ýaş netile ýetirmek, ýaş netiliň ýa-ni çaragan bütün edebi ýazgylaryny, şoň bir dünýä garaýşyny öwrenmeni bizde ullukan mümkinçilikler etýär şular. O ýaşullaryň her gedekki ýatlama edep akşamlaryna beren gurrunlary esatyny özüňiz maglumatlar jemleýär. Şolar ýürüýte bukçolara salyp ýygnap goýýar, soň şu edep akşam geçiren wagtymyzda çağılara taryhyny öwrenmek üçin hökman şol gerek. Biz gelýän wagtlarymyzda şuta ýa-ni Gurbanly Çydyrfatda şol ýaşap ýören wagtyna çarwanyly üçin köp zatlaryny gelip aýtýardy. Biz şolardan gurrundeşlik geçirip Gurbanly Çydyrfaň öz ýanyna oturup şoň dilinden ýazyp alyp gatken zatlar öwrenlikde şoň durmuşy barada da şoň edebi dörüçlügi barada da gatken zatlary öwrenlik şoň ýaşan wagtlary. Ol bütün Türkmenistanyň hemme ýerlerine aýlanyp toý bayramçylyklarda bolup, diňe ýazyw sahypalarda dälle şahiriň özüm aýlanypdyr bütün Türkmenistanyň durly ýerlerini. Şoň üçin belkine şu gepleşigi halkymyza beremizden soň bolsa da halkyň arasyndan çar urwan gulçyň gol ýazmalarynyň ýene-de üstüniň ýetirilmegi mümkin ýa-da oň bilen hatalşanlar bolmagy mümkin. O hakynda başga da bilýänler bolsa, biziň hem dörüjülük toparymyza şahir hakynda maglumatlar gelip gowuşdy. Biz size muzeyiňizde baýlaşdyrmaklyga belki biz hem goşan edip bilsek. Şoň üçin biz hem halkymyzyň garaşýa şahir hakynda maglumatlar bar bolsa, biziň dörüjülük toparymyza ýa-da ne oň adyny göterýän şu orta mektebe uğratsalar, muzeyi baýlaşdyryp geljek neselleri alyp gitmekde uly kömek bolardy. Size köp sag bolun, alyp barýan işleňizi üstünlük arzu edýär. Nesellere taryhy öwredip şol esatyny terbiýesini gazanmakda şolar ýaly muzeýleň ägirt uly orny bar. Şoňa goşan diýýäniňiz üçin hem size köp sag bolun. Bir edep muzeýimizde şeýle gepleşik bir ruh çyragym gepleşigini taýýarlap otyrdy. Şol gepleşigi taýýarlamakda hem şunýal çäreler geçirmekde. Şu zatlaryň hakatyna duran arkadagymyza tag bolsun aýtýar, ýaşy uzak bolsun, tutumly işleri rawat çalsın. Şara hakyny aýdyranyna, şara hakda ýatlamalar aýtmalar gatken. Ýöne men atalygyny ýegeni özüm. Onuň esasy kakam atalylarda köp duşup dosty şara bilen. Akmyra şara erkinem men daim. Şolarda kakam duşup şeýle şoňdan gowy Onu bilim esasy menem halifam diýip etdim de dörüjülük urundy. 1967-nji ýylyň awgust aýynyň 24-lerine men gaýbany okuýup öýe bardym. Onuň kakam gel şunu ýetip goýun saýyn bir palaw ýeligi şunu diýdi. Şey diýip
palaw atırıp saat 4 törek boldy. Yankı maslahat gün ortan bolupdy da. Şaraga bilen Akmurat Çağrılerkin baraydı. Öyle. 67 yıldan Ağustos'tan 24. Bardı bol kakam kucaklaşıp bir şeyle bir beğeninin baranına. Derre gurrun tapıştır bol adamları gülüştürüp bir cay adam olup da. Şeydi onun palav bişti bolun palavı iyi batıyor. Onu da gurrun edip atıyor. Hani şonu palavı ip bolmadan son Şaraga bir teyel gaydıp verdi şonu. Yankı Lukman Hekim diyenler dedi. Şeyle güçlü adam olan, keselleri beceren adam şu palavı öldürdüktür dedi. Palav diyen aşı. Lukman Hekim dedi. Hani şunu 7 harf bilen, palav diyen aşı 7 harf bilen pa diyen de piyaz, soğun oluyor. A, ayır, keşir oluyor. Lahım et oluyor. O oliva yağ oluyor. O vet, yani dugul oluyor. A bolonunu ap, yani su oluyor. Şal bolonunu şali, tuğu bürünç oluyor. Şu atları biriktirip etsen şeyle oluyor deyip Lukman Hekim yazıptır deyip son bize. Gururun verip. Sonra birinci eşittim ben sonu. Atkesin maglumat. 71. yıllarda Ata Salih'in oğlu Durt diyen oğluyla önünü sonra bizim 4 ayını bol onu şordepe toya gittik. Toya gittik oli Ata Salih'in insi Muhammed Salih atıyor. Şarağa atıyor. Ata köpe atıyor atağı. Uzun iyice durun verdi atağı 4'lere çenni gülüştürüptü. Hakir. Durmuşda bolan waka muallimler bilen bilelikde bir deyin jalalen diýip bir deyin şunlarına gidipdirler, kenara barypdyrlar. Megerem Murgat derýasy bolmagy mümkin. Onuň şol ýerde bir suwa düşülipdir-de. Onsoň çaraga diýe bir suwuň ýalpaňrak ýerine durmuşynna. Onsoň töwerekden birem näme çaraga degişken adam bolansoň ondan bir söz alyp, söz gatyp gülüşesi gelýär-de halkyňam. Adamlaň, muallimlaň bir çaraga yüzü bilen okmy diýipdir. Olam jogap berişine teredin. Men 200'den bilýän diýipdir şeydip. Yüzü bilmek sözüni sany öwrüpdir-de, oň düşünüşini görýäňizmi? Düşünüp jogap berişini. Ola yüzü bilmegeken men 200'den bilýän diýipdir. Gülüşdiripdir adamlar. Oğul anasını tayini aldı da burada diyecek olsa da nerede cevap verýärdi. Ödem oturunu da ama diýene şokup bir oturuşunu otururdu da. 1980-nji ýyllarda Hoca Murat Koçmurat edebiyat sınıfına redaktörüm oldu. Ağasının oğlu öğlenini var şonu inim dedi. Şarağını gidip getirdi dedi. Toydan hemen gelen son derrev gürünleri tapıştır bol. Çuvalda oğlum. Hasan niyden doğru adam çuvalı. Ertesi ondan turup öğlenrak saat 3'te olarak oldu oluyor. Ben gideyetemin ne dedi. Bakın. Ondan yankı ağama etti. Enim taşlakkayt şarağını neydi? Öğlene taşlakkayttı. Yo taşlayacak olursa gidecek gelliydi ben. Barıp bir boşluğa düşürmeseniz gitmen niye taşlasanız bir yerim ağırır ben deyip. Sonra doğru adamlar halkı bağırın gülüştür. Yatla oturdum. Benim anam sonu halifam hatav edip döröcülük yolu başladım ben. 1909 dünya iyinipsin. Kovlu için ödüğünü yoğunupsun. Ödüğün ilminden okap ganıpsın. Dille sena yetik olun çarağı. Ilmından gereğin alıp, ilim yetik bolup, köp zady bilip, edep terbiyede görüllü olup, iyiliğin muallimi bolon çarağı. Dostu Ata Salih, ol köpek mergen, göğün atışmağa şoluru baran, novat yetse köpe hediller veren, dile varlık köpten verilen çarağı. Küçük göğünlü düy, yürek rehimli, oylanıp geplerdi, ödü pehimli, koşulları hem manili, akımlı, şahirlikte halifadi çarağı. Kullu pelvan aydar, şairdin oldum. Koşullarını dinleyip köp lezzet aldım. Kitaplarını okuyup zorluğunu bildim. Şonun için koşu yazdım çarağı. Hormatlı arkadaşımızın şunu yani zehinli, ilhamlı adamları öğrenmeye, bilmeye, yol açıp verenlik için hormatlı arkadaşımıza sağ olsun edeceğiz. Can sağ olsun, yaşı uzak olsun, ediyen halk ve fetişleri mudama revaç olsun. Sağ olun. Ine şu gadet 1937-nji ýyla degişli Mariýanyň zaryp çyga dedi.
1934-nji ýylyň dowamynda şahyrymyz bir näçe goşgusyny gazetesi bilen halka ýetiripdir. Şondan soň bir näme gazetelerde ara kesmegi diýe 1937-nji ýylda ine ýene-de şahyryň goşgusy halka ýetirilýär. Bu ýerden görünýändir size ýör inni diýilip atlandyrylan goşgy. Ana aşagynda görkezlendirçi Gurban Galyjew diýip. Bu goşgy saýlawçylar bilen baglanşykly şol wagtlarym halk arasyny köplenşip, maslahatlaşyp geçirilýän saýlawlaryň düzgünleri hakynda, şoň netijeleri hakynda, geçirilýän saýlawlaryň ähmiýeti hakynda ine şol goşgyda aýdylýar. Şahyr halkyň isleglerini öz durmuşundan ayırmandır. Ine şol ýörelgeler hem şahyryň goşgusynyň içinden eriş argaç geçýär. Ine ýene-de 1937-nji ýylda Maryanyň Zarpçy gazetine şahyrymyň goşgusy berilipdir. Bu ýerde şahyr diňe öýde däli iki san ýazary bilen bilelikde ýazan goşgusy berilýär. Ine şo döwrüň babalayhanlaryna bagyşlanyp ýadylan zähmet hakynda goşgusy ine ekişde diýilip atlandyrylýar. Bu da ine Çary Gurban Galyjew hemde Şalar Hojalyýewiň goşgusy bilelikde görkezilipdir şol ýerde. Bu ekişde döwrüne çekilýän zähmet, ekiş ekmeklikde ulanylýan gurallar. Men Mary welaýatynyň ýaşalkym daýhan birleşiginiň ýaşaýdysy Şarif Aman. Türkmenistanyň hormatly il ýaşuldy. Men ham ýaşka mektebe baramda hol owamyň çetinne könerajuk 4 sancak jaýdy. 7 ýyl şo taýda okuw gutorp gaýdyk. Çarkakap şo taýda işleýärdi. Ondan soň biz onu gutorp goňşy owamyzda 10 ýyllyk mektep açyldy. Şol mektebiňe birinji sürüm biz bolduk. Şonda Çarkakap bilen Atakopek Mergen ikisi bilet barıp terkeşip biziň öňümizde çykyş etdiler. Çarkaka naşo döýleki çykyş edip Atakopek ikisi bizi bir sellen bir sagat ýar gowrak bizi gülüşdirip gaýtdylar. Ondan soň Çarkakyn owa gelseňim özü bilir ýürli şad diýen awa. Ulu bilen ulu ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly gepe çeper adamdyr. Çarkaka ondan näşe döýleki bir toý etsek, bir ýerde üýşüp duran adamlar görseň, barsaň Çarkaka gyzylgyran guruşdyrypdyr onlar. Şo döýleki gepe çeper adam bollar. Çarwanyň men mollumum de hemde aglamyzdy. Şu mektebe baramyzda okutýardy. Gowy terbiýeler berýärdi. Her bir ýere duşşoňda da köpçüligi baramyzda da, nira baramyzda da öňünde gülüşdirip berýärdi. Ha şu öten geçenleri ýatlak gahrman arkadamyň Çarkakanyň tirtegine galdyrdy. Çarkakan şu diýileki kowum garyndaşlarymyz bolup hemmämiz üýüşüp ýatladyk. Şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bäfitli işler hemişe rewaj aldyn. Çary Gurban Galyjewiň döredüjiligine ýülenilende ýene-de bir aýratyn bir zady bellemek gerek. Çary agaň döredüjiligi şu geçilen ýyllaň içinde öýde barka döredenleri näçe üstünlige, şowrulugy eýe bolan bolsa, edil şoň bilen bir wagtda bir hatarda durmuşda da döredüjilikde de şu durmuşyň huppatyny, eziyetini hem çeken adam bolupdyr. Megerem şoň üçindir şu watanyň gadryny Çaraga aýratyn bilipdir, duýupdyr. Şonam döredüjiligini ýazyp galdyrypdyr. Megerem şondandyr türkmeniň milli naharlaryna, milli gymmatlyklaryna, döredüjiligine goşgularynyň arasyna aýratyn orun beripdir. Türkmen tagamynyň dadyny edil şonu goşgusyny okaňda agzyňa tagamyny berýän derejede döredip başarypdyr. Gök çaýynam, uwnaşynam wasp edipdir. Şu zatlar şu belli bir derejede Çary agaň durmuşda gerdenine düşen hupbatly günleri bilen hem bagly diýip men aýdasym geldi şonu. Indi sona ýadyp Çary Gurban Galyjewi gören adamlardan ýüzleşip döredijiligiň söhbetini eden denanlardan öýdüňiz. Siz nämeler aýdarsyňyz? Biz ýazyjy olanlar otyr ýanymyzda bular bilýänler. Ýazyjylar bir-birini nähili gowurýarlar, nähili sylaýarlar. Her kim şu öz bile işdeş yollaşlar barada näçe eşitseler, on ýazan zatlaryny dinläp görseler, diýsen hoşal bolşyp, biz diýsen agdy bir hyzmatdaşlykda ýaşaýat, ýazýat, döretýär. Şu gepleşiň
kim hakkında olanla da bizim şol adamini doğru tanayanlar öýtýär bolin, şuňal gepleşip giden pursatlaryny şu gepleşige çağırlayan iň ýakyn adamlar bolup çykýarlar. Olaryň aýtýan zatlary biziň heniz eşitmedik, bilmedik zatlamady bolup çykýar. Şonuň üçin biz ýazyjy ýollaşmamyz barada bilýän zatlamyda diýsen goýsanýar. Sebäbi goňýat biz bir-birimize. Şuňaly gepleşigiň döremegi, halka ýetirilmegi. Bu zatlar biziň bir-birimize köp zatlary bilmegimiz üçin peýda etýän üçin, aňymyzy baýlaşdyrýan üçin, boýsunjymyzy artdyrýan üçin biz hormatlar kadamyzdan diýsen hoşal. Şu telewizioniýaň işini halka münasip, halkyň töýgüli eserlerini taýýarlamak üçin hormatlar kadamyz ähli mümkinçilikler döretip berýär-de. Ine şoň üçin biz zamanamyza boýsunýar, arkadamyza goňýar. Edýän işleriň ählisiniň emişe rowaşlyklara getirýändigine düşünýär. Çaragany Murgawyň 18-nji orta mektebinde okaýakam, şol wagtlardan görüp uradym. Mar vilayatynyň öz ýazyjylar birleşmesi bardy. Şu ýazyjylar birleşmesine de agza bolup durýardy. Her bir gowy ýazýan ýazyjy. Ana şu ýazyjylaram birleşme öz toporlara bölüp maryň ähli etraplaryna iş tapar bilen ýollap halkyň arasyna şeýle bir gyzykly çykyşlar guraýardylar. Bular şeýle bir ustatdylar çykyş etmäge. Her bir şahyr, her bir ýazyjynam öz sesi bilen dinlemek diýsen goşyak ýa-da. Ondan bir edegem Cuma Oraz moğlumyz ýanky şahyrlary tanıştyrmana başlady. Bu Badar Öwedov biziň oçurk ýazýan ustat ýazyjymyz. Onha Çary Gurbanlyjew, onha ata köpek mergen, şeýdip ata köpek mergene gezek gelen ýanky çara gaýtdy. Durun diýdim, başga da bir ady bar, men şo arada da aýdyp bereýin diýdi. Ýazyjylar diýdi, başga döwletlerden hem Türkmenistana gezmäne gelenlerine, çykyş etmäne gelenlerine diýdi. Onha olary ýazyjylar birleşmesi hökman yerlere de aylak getirýärdi diýdi. Bir gedek diýdi, ata köpek mergenden owatyna Ermenistandan bir topar ýazgylar elleler diýdi. Şonu diýdi, bulan owatyna da bardyk diýdi. Ata köpekleň öýüniň deňine gelipdirler böyle. Bulary aylap ýören adam diýe. Onha şu taýda da türkmeniň bir ardaly ýazyjysy ýaşaýar diýipdirler. Ondan ataga diýipdir, onha Ermenistandan gelen ýazyjylar, şahyrlar şular. Onha baňa plany diýip Ermeniler tanıştyryp urapdyrlar da. Şu wagtam ata köpek öýüniň ýeňsesinden akýan kiçik ýabyň boýuna ösüp oturan tallar çapyp ýörekeni, şahalaryna adaltyp ýörekeni. Aýala tamdyranan ýapyp durekeni awal. Olam aýtdyr, onha mene diýipdir, ata köpek tal çapýan diýipdir. Onha men aýalym bu bolsa ene kütü nan ýapýan diýipdir diýdi. Bir-birine değişme bilen diýsen biziň üntümüz çekýärdi. Çara orta boýlarak çepikdice bir ýuwaşa mylaýym ýylgyryp ýören adamda da. Şoň üçin bir hili gözüňe hoş çekýärdi şol adam okaýan goşgularyny diňe ýatdan aýdyp bilýän üçin. Alaýta ýaşlar üçin, mektep okuwçy çağalar üçin aýdyp berýän goşgulary biziň ýatymyzda gowalýardy. O ýyllarda telewizor hem ýokdy. Ýöne radioda okaýan goşgularyny höwes bilen dinleýärdik. Türkmen edebiýatynyň görnükli wekilleriniň, ýazyjylaryň, şahyrlaryň, alimlaryň ençemesi Çary Gurbanlyja şeýle ýokary baha berip geçýärler. Berdi Kerbabaýew Çary Gurbanlyjew
şeýle ýokary baha beripdir. Çary Gurban Galyjywyň ýatkeşligi hemmeleri bilen bir hatarda Berdiker Babaýew hem özüne çekipdir. Berdiker Babaýewiň Gaýdylar dünýäsi atly poemasyny hemmeňiz bilýänsiňiz. Şonu dolulugyna ýatdan bilen adamlaryň biri mine Çary Gurban Galyj bolupdyr. Berdagamyň gençi hanaga ýaly gatýar. Berdaga 1927 ýylda dünýäde bir kitap ýazdy. Bir kitap. Köp okudum o wagtlarda türkmen dilinde çykýan zady var biz oka bilen ýok da. O wagtlarda gaty kıyın şonu ýalar tapmagan. Şol bir kıyınlar dünýäde kitap elime düşdi. Ondan şol men kitap okap ne bedýän adamlar teoriymy üýşýär. Ay bir okap bersene baş üýtüş gat ýazylar eken raty işler. Aşo kıyını kap ýat bildim men muny. Ýat bildim bolan bir günden bir waka bolupdyr. Çülü diýen ýerde bir dağı diýen zal oturwalyen atatazan wa ýene bir kuştany beýle bizim sebet ýazylarymyzdan bar ýaly kuştany iş otururlar. O da bir ýere bir çara tek şu kıyınlar dünýä diýen kitap bir dağı ýat bilýär dipdirler maňa. Olmay toýdan masada bilip bolman dipdir diýär ýa-ki. Hiç bolu biljek wagtlar men özüme 5 setirden bilemok dipdir. Dogrum ýazan adam özü ýazan adam bilmem bilenok da. O kitapda bolsa. Berdiker Babaýew şahyryň şol poemasyny Çary Gurban Galyjyň dolulugyna ýatdan bilýänligini aýdanlaryna Berdiker Babaýew mümkin däl diýip şeýle jogap beripdir. Soň bir edebi duşluklyň birine bolsa Berdiker Babaýew Çary Gurban Galyjywyň şol Gaýdylar dünýäsi poemasyny ýatdan aýdyp bermeklik meýesser bolupdyr. Bir ýyldy ýol bilen ahyry aýla boldy da şol subut etmeli aýtsak ýaly turan adamlar. Çarmaka babasında tedavi edip bir kalhoz vardı. Şu kalhozda da bir İleman Hummayf diye bir başlık vardı. O Yoluman Hum model artiydin ağası. Şom öyle üyüşülüp oturluğu bir yıl mene merttiler. Bir dağda şöyle yazılar hemen başlığı geldi de ondan bir yıllık bilen bir dağda bilen biz şom öyle oturmaya gitmeli olaydık. Ay ben son adam oldu üyüşüp oturlarını. Ay mari bir dağda değiller bir yerden kitabı yazsın okap verdim böyle orta yol. Şonna Berdiker Babaýew Çary Gurban Galyja sen muny nädip ýatdan öwrendiň diýip sorapdyr. Çaraga şeýle jogap beripdir. Seziň şu poemaňyz ilkinji gezek Arap hatyny çykypdy. Şonu o warasyny o döwürler Arap hatyny okap bilýän oglanlar o diýen köpem däl eken. Çary Gurban Galyj şol kitap şo poema çykanny o adamlara diň duşlary poemany okap bermeklerini haýyş edenni ol ençemegedek öwran okap beripdir. Şeýdibem Çary Gurban Galyj bu poemany ýat tutaýypdyr. Ol ýöne ýere däl onu bir näçegede gaýtalap okanyň bilen hemme adama bu poemany dol ýatdan bilmeklik başartmaýa. Bu Çary Gurban Galyjyň aýratyn zihin taraplarynyň ýene-de bir aýratynlygy bolupdyr. Ine şeýle özüniň nädip ýat tutanlygyny Berdiker Babaýew mälim edenden soň bir daga şeýle diýipdir Çary Gurban Galyja. Bu ýatkeşlik aýratyn zihindir. Özüm ýaşlykda, oglanlykda ýat tutan zadyň daşy köwlüp ýadylan ýaly adamyň ýadyna galýa. Bu da sen bir zihinli tarapyň diýip hem gowanypdyr Çary Gurban Galyja, hem haýran galypdyr şol poemany dol ýatdan bilýänligine. Özüniň gowurýan goşguty barda Gülşirin Arıcan Aýdym Aýdanna diýen. Hoja bilen bir okaýada da bir ellerini şu deýdip menem şu dinläp ýörün her deýli menem bir döredüçilik adamsa menem pikir etdim. Gel bir goşguýada indi pikir etdim de halk beýener ýaly. Ha men şu atam şonu okap beräýin. Bulutlar fiýrilip elem ýagtylýar. Çary Gurban Galyj goşu okanna iň ajap arzular dünýä ýaýylýar. Çary Gurban Galyj goşu okanna her sözünden müňläp many almýar. Geçeniň geljegiň ýada salmýar. Iliň ýadaýança çapak çalmýar. Çary Gurban Galyj goşu okanna okan şıgırlary tüýjüden tüýjü gör kimlere deger buruşdan ajy ağladyr güllürer şıgırının
güýjü, çary, gurban olas, goşokanna. Ustaatlaň, ustady öňüne geçmez. Her aýdan sözleri yürekden öçmez. Çary gurban olas, goşokanna. Dertlinin derdine emmere otyr. Şığırına jadylap, demmerip otyr. Men diýen şahyrlar tem bolup otyr. Çary gurban olas, goşokanna. Sağ olun. Aslında şu yerde yeri geli hataplayan Gülşirin Alyjanowaň sunugotuna aşyk bolup, şonuň aýratyn aýdymsa sunugotuna owadyny, hawa tebigatyň beren zehinine aşyk bolup, Çary Gurban Gylýejew Gülşirin Alyjanowa hakyny goşgy düzýär. Ýöne şol goşgyň başga bir ähmiýetli tarapy bar. Çary Gurban Gylýejew halk arasynda kempir bile çay içeňde diýen goşgysynyň sözlerini hemme ojaga ýakyn bir aýdym ýanglanýar. Ine şol sözlerim Çary Gurban Gylýejew düzüpdir. Gülşirin Alyjanowa hakkynda goşgysym şol goşgyň döremegine sebäp bolupdyr. Ol nädip sebäp boldyka? Şuny hut şahyrymyzyň özi gürrüň berip yazıp galyrypdyr. Şonu nesilleri yazgy edip alypdyrlar. Hemem kempir bile çay içeňde diýen goşgysyny şahyrymyzyň özi okapdyr. Gelin ýadyr şu goşgyň döreýüşini hemde şol goşgyň özüni Çary şahyrymyzyň özünün okamagyna yazgy edip alınıp galynan yazgyny bilelikde diňläliň. Bir rahat böyle koşkun dönemini bir rahat sebebim bolýar eken, doğrusunu aýtsam. Men öýde oturýan böyle bir kempirim bar benim. Olam ýetişe. Kempirliğine ne merakım bolýar, o taşynjylarym bolýar, bolsa da näçe. Hem mekşigen bolýar da on. Bazen bir gün otundan bir ulaýtýan kempirim sen neydi, ulu yıl hakkında koşku yazmışsın dedi. Näçe kitap yazdın dedi. Ömürler men hakda ýekeşen koşku yazamam dedi. Bazen olmadığını muhakkede biraz yazmadan bozacak değil. O vakti der ki koşkutuk yazılmadım da. Onu kadesirate berdik böyle olsam şey ettim. Monsa varılmalı ya o kat ben. Böyle o kat bilene göre o kat bilene yanına. Sumat bolyar ehli kaygı kempir bilen çay içemde. Yağda düşer ilk köyü kempir bilen çay içemde. Saatlik derya boru bakyar, gövün kusum kanat kakyar, ehli görüç manga bakyar, kempir bile çay içemde. Orfotodan aşe diyarız, kâtı tomsuk aşe diyarız, gep paltasını boşa diyarız, kempir bile çay içemde. Diyen hiç kim yoktur kençe, kâ gül diyen kâtı kunço, gelin diyen bolyan monço, kempir bile çay içemde. Deyip zani, çayı doğrap iyet nani, kovyat ehli aladani, kempirle çay içemde. Şimdi bollu da eyletmedi. Görüşme diýaly. Öz sesenem eşitip otursa, bu zatlaň özi Türkmen halkyna mehriban arka dağımyzyň döredip beren şeýle beýik mümkinçilikleri. Öz halky barada, halkynyň döredijilik işgärleri barada. Bütün halkynyň watana hyzmaty, Türkmen toprağına hyzmaty, Türkmenistan watanymyza edýän hyzmaty. Bu zatlaň hemmesine mehriban arka dağımyzyň menenki buýsanýanlygyny, goňanlygyny biz akyl ýetirýär. Hemişe öz halkyna, öz milletine, döredijilik işgärlerine menenki uly bahalar berýänligim, öz halkyny jan teri bilen töýýänligine, watanyny söýýänligine, şu zatlary öz halkyna ýetirip bilýänligine, bu watanyň en gowy zatlarynyň diňe halk üçin geçilýänligine de bize göz ýetirdi. Dağlaryna gudrat känler, bağlaryna nygmat känler, Türkmen hany defterhanlar, toprağına taqdim etsem, gül watana toylar gelýär, ulu seýiller seýle gelýär, belent başym
arşa galyar baydagına taqdim etsem, garaşsyzlyk bir karardır, ilim günüm bagtiyardır, dost oğanlyk güýji bardyr, watanyma taqdim etsem, giycelerine aydan yalkım, günnizlerine günnen yalkım, goşgularmy feyer halkım, arka dağa taqdim etsem. Şunun ýaly arka dağa ýyllarça taqdim etdiýär. Mehriban arka dağımyzyň watan hakda, halk hakyna, öz milleti hakyna edýän bu beýik işleri, rowaşlyklary etmegini, janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, ýurdunyň awadan bolmagyny tüýs sürekden arzu etdiýär. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Çary Gurban Galyjywyň metbuat sahypalaryna diňe özüniň ýadan goşgulary ýa-da makalalary berilmek bilen çäkmen men şahyrymyz hakyny ýazylanlardan hem bar näçe sahypalar hakyny size aýtmak isleýär. Ine biziň elimizde öňkü Sowet edebiýaty häzirki Garagym jurnalynyň sahypalary we bu 1989-njy ýyla degişli. Biziň studiýamyzda şu wagt Türkmenistanyň halk ýazgysy sonu ýazyba size ençe mezatlary görrüň berdi şu Çary Gurban Galyjyw hakyny. Edil şol biziň gepleşigimizde görrüň beren wakalaryny 1989-njy ýylda sona ýazba häzirki Garagym jurnalynyň şol wagtky sanyny ýürüýte makale edip halka beren eken. Ine şu aýdan ýatlamalarnyň hemmesi aramyzda bolun bolsa Çary Gurban Galyjyň doglan gününiň 80 ýyllygyna ine sona ýazyba şu gepleşigimizde bize beren görrüňlerini ýürüýte makale edip halka da ýazyp ýetiripdir ekeni. Her kimin bir bagty bar. Bize de Çary Gurban Galyj bilen Çara bilen tirkeşmek nesip etdi. Çaraga men döredilgimi gobaha berdi. Halady makalasyna, kitabyna bir urubağymy aýdyp berdimen 30.000 urubağym bar. Şatlansam şadyma gülebilmän dur. Derdinsem derdimi bilebilmän dur. Dağa aşyp dost gelip halymy sorap, tamaşyp doğunum gelebilmän dur diýip urubağymy gowurdy. Her şahyryň bir kysmaty bar. Käsi şahyrda gaty alınma goşulur köp bolýar. Käsi şol alan niýden alan ýokursun diýär. Çaragaň bu tarapy hemmesi buğz hemmesi öz atlary. Şeýle döredili var. Ödüm şeýle bir sade dille gow getirýär atlaryny. Diýe bir janawer asmanyna başy, ayak bilen boyun töwerek taşy diýär. Ya diýýär ki, diýe çaşsyňyz çaşyny gelin diýär. Çaraga diýdim, beýle haýwanyň diýişi bar diýdim. Bu toğun diýişeme ýok diýdim, muň ýaşy net bilerkek diýdim de. Eldan şeýle toğun jürlüge diýär. Onu öz diýişiňiz bilen bilmelilik. Özüm her aýdan gepi laýyk. Çaraga bir gezek gök gadara. Barany inleriň bir çaraga ýary diýipdir. İjekler, ganlasyn galar diýipdir. Çara muçeýdi. Onu sen ganlasyn galar da diýär. Durmuşo kaptardan teretmen taraptar därli. Oňur aýdymy bar. Ýöne bakyp durma çary joş kanalyň ýakasynda diýip. Şu ýazmak yine on esasy durmuşa goşulmak şoň ýaly çaraga. Şu hemmek işte dağlar var. Dağlar diýip. Matmulagda öz akıl pende bolan dağlar var. Dağlar ýeriň myhydyr. Depe özüň dağ saýar diýär. İtalmada Akmaratda dağlar çeşmelerine çene suwusun çekýär. Belli däldir dereleriň ýaşlary, çeşmelerin tarın kakar daşlary yenetiden kän äärler aşmaly, dağıtmaly, duýmy çöreňi dağlar. Biz Yunanistan'da dağlar var. Uzak yerden görünür bilen taýratly, ümürdür, dumandır, gardır bu dağlar diýär de. Bedasırlar asıl bolmaz, sap bolmaz. 100.000 ýyl soň ýaşary ak bolmaz. Ölmez, gitmez, ol garrymaz, ýok bolmaz. Gadymy ýamdan bardyr bu dağlar. Mesleğin ırıştıklım düşman katsından
değerlisinden, mezunundan, mescidinden köp zananlar ötmüş bunun üstünden. Bugün bize mi yetser bu dağlar diye de. Şu Çarağı'da da dağları var da. Avçısı, Langdırın dağları, Suğunlarım, Soğuktan, Endiren dağları. Öz katını diye Çarı'nın Dongdurun dağları diye de. Öz dağları var. Olmazsa dağlar deyip koşuya teyaları ataymak kıyın da. Gerisini çeltleri Dengdurun dağları, ömürlük bağlap başını Akakı dangdıran dağlar. Şirin şirin dil versen de, soğuk olup yalvarsan da, dil açmak gündürün dağlar. Diyisin gazap eder kahar, derine döküp zehir. Hiç ayrılmaz akşam seher, tepesi çamdırın dağlar. Belli tutur yer şarını, garların kattap garını, hayva tatıp birini, ağusın sindirin dağlar. Göksür çökbuğut şirinleri, kısta bolmaz yağınları, kayasından soğulları, dik başlar indirin dağlar. Ayılar eder pestinini, şıkarçılır on kastını, kâyı kılıp gârasını, ağusılan landırın dağlar. Evinin mısık bir çetinde, kalsa perbir hayvatında, Allah'ı buğulu atında, çağırın dondurun dağlar. Çarağın gene o tehdin tarafı, gören tarafımız, öz ovasına hat yazmak neyden adına düşüptür. Ova bir kovdat da seni yağıtta saklayıyor ya. Ondan sonra ölüm katı koşular var. Durnalara da gönderim ayca. Senin yüzünü murgap sarmışsın. Şu mısını koşup, sonra koşu edipler ovasına salamını. Ondan köp salam hat alasın else, onu bari hat yanında, yoktan koşu yazmırsa yalan kalamın kaptanını. Sebep Mehmet'in de sen kalam hatını alan adam, kaptanını koşu olsa, okuyadan diye hedin edin diye onun taşından sonra böyle ki dinleyenlerin fikir ediyor diye. Bir de hat yazlar, bizim hatının cevabı koşuyla yazmadım kadip, koşuyla mı hat yeden köpeleyemem. Son suyunum köprüsmen hat yazamda şu kaptanı koşuyla yalardım da. Burada hatta vardı, öğüt oğlu tapılmadı, kumanın kendidir dağılır deyip aydınmaydı ya. Şöyle aydın görkep yokman, şöyle öğüt oğlu tapılmadı, kumanın kendidir dağılır deyip görülünün öğüdüm. Şu dağılır hepinde kolay yalayıp da olmam, mukadiyen kırlarsan şu daha hakkını koşulduk yankı. Salam hatım kaptalın iyi veriyendan sonra. Bu bilen örtülük başın, baksın genlidir dağlar. El dağın soğulmalı kışın, dağların menlidir dağlar. Aylar yatar çetinde, aylanır kuvar betinde, çoklar gürlep katında, kadavın menlidir dağlar. Mağını saçmasan, takdirim bolsa geçmesen, direndim giyin olasmasan, armağanım senlidir dağlar. Cülvendi örplü yörörün, kemerine el vererin, giyce unlu yalvararın, narışım günlüdür dağlar. Amkalar çağrı, nahak menden alma ağrı, bir yol verse murga fari, dostlarım sonludur dağlar. Çarağın bir ullokan gövnem yoktu. Çarağın Pars, Arap dillerden gövülüyordu. Bir sefer Cuma Sultan Mehmet'in toyunu vekille çarağı hedilermedi de başka oraya vardı amorun sorun kardeşlerine. Bir gececik çaynak getirdiler moncuk kılca. Kaytardı da bile vermedi o çaydan. Şunu bir içip bir toy olarak gitti oraya. Dinleyip elde dinlemesen onun yanına gepli bak. Katı gepe diysen çeperdi. Ondan sonra çarağa bir edep birliği uğrayadı. Onlar Gülmurat deyip bir dostu vardı. Cuma deyip oğlum var. Ondan sonra taso alır tarafta çölle oturttular. Çarağın koşullarını yazdırttılar. Ova gelince son yalvar pozurup durdu. Şöyle bir çarağın ulu edevi de yine çölle aysan aydan. Şimdi bir koğu tarafı şu çarağın hem bir yıl 10 yaşı atlan geçirli. Ondan sonra alada edildi. 19. orta mektep. Şu mektep ovada kadim mektepten biri. Çarağın heykeli dürüdüllü şunla. Onun heykel teras berdi kadif. Katı ihlas ettiler şu heykele. Ben berdi bilen maslahat ettim. Görsek berdi çarağa barkada bile oturup sonra kent suratlarını alıp hemmesini görüştürüp katı ihlas ettiler şu heykele. Bizi de şunlar teyadelikler tesir edip koşku yazdır ya. Bir ödeklen şahirattır.
otları örmez, yer göğ örmez, dammata ya damçısı, kayırdan alsın sığır şahir, bolmada ılhamçısı diye. Şu heykelim şeyle layık koyu dörüdülmegen bana bir koşuyadır diye. Ben şol koşuyunu okat vereyim. Şahire ölüm yoktur. Gelir kuşa öğürlüp, eserleri uçup gör, algır kuşa öğürlüp. Kuğun yarın gözüme, ona yanken sözüme, güy gelinle üzüme, gelir hoşa öğürlüp. Ulu bilen ulu ol, kiçi bilen kiçi ol, bilir durur içi ol, demi duşa öğürlüp. Terk ettik ençemeyil, kutuklap ilçemenin, kutlu olsun gelenin, sarağa, daşa öğürlüp. Sarı bil erkinden, erkin sarağın oğlu sor. Hoştur bilin hoş indem, gelsin toylu artığı. Toy günler yine başa öğürlüp. Şu toylar doğam olsun, arkada orluya. Sarağın oğu olup bir atladık. Sarağın koşusu var. Çağırma, unutman şahirlerin çağırsın neye de. Kardeşler ya dedin doğada belli deyip, Martın ağamız aydıptır, Sarağan'ı bir atladık. Şu geçmiş adamdan mı değil, yaşlıdan mı değil, zehin adamdan mı değil, ya atladıp soruları için arkadağı ulu bir sağ olsun aydiyaz. Canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, edeni uğurlu olsun, işleri revaç alsın. Bizim aramızda ilmi işgärlerden var. Çara Gurban Galyjywyň dörüjligindäki aýra tenlikler barada. Diliniň çeperçiligi hakynda, goşgy düzüş usullary hakynda, umuman türkmen edebiýatyny orta çykaran täzelik hakynda gurrunlar aýtýaňyz. Çaraga türkmen toprağının her bir zadyna guwanan şahir da. On goşgulary bilen tanışdyň şu pagytanam, buğdoyam, bir gowy wasbetişini görüňde onun bir toprağa bolan söýgüsiniň bardygy, şoňa bir taqdim edýänligini görmek bolýar-da. Şu ýerde onun ýüriti öz eli bilen ýazan goşgusy bar. 1984-nji ýylda. Ol ýazma nähilisi bu gol ýazmany şu Türkmenistan Ilmler Akademiýasynyň Dil Edebiýat we Milli Gol Ýazmalar Institutunyň Halipa alamy mirasy öwrenji Gurban Cemal Ilyatowa saklapdyr şuny. Onun şu gepleşige gitsen şunam alyp git öz eli bilen ýazan 1984-nji ýylda şu tagtawazaryň edermen paxtaçylarynyň üstünligine bagyşlap ýazan goşgusy şondan okap bereýdi diýip ýürüýte goýberdi. Şeýle okap bereýin hem Halipa alamy Gurban Cemal Ilyatowaň islegini biz berja ýetdigimiz bolar hem gepleşigimiziň üstü bilen biz alim zenalymyza da köp sag bolsun aýdýat. Biziň dürüjligimiziň üstüne dürüjlik goşýa gözleglerimiziň üstüne goşan dediýän üçin köp sag bolsun aýdýat dürüjlik toparmyň adından okaýyn. Rahmet çekdiň yer içildi tillany, ýürek atyň ýakyn etdi pelläni, tagta bazar aldyň berekellany, çapak çapyp köşeşmesin zal bugün. Dar bolsa-da ekin ekýän örüsi, gaýdusuz görüşdi halkyň barysy, geldi gutlap şahirleriň çarysy, bir mennel gutlaýar bütün il bugün diýip şo paxtaçylary gutlap ýatypdyr şun çaragaň öýdi. Şu borçnamany doğrulanlaryny şol günleriň ýeňişine gowanyp ýadypdyr. Şu ýerde şahirimiziň ýene-de kolhozçy atly goşgusy ine berilipdir. Aşak ýany üns berseňiz G. Galyjyw diýilip gana görkezilipdir. Ine bu 1939-njy ýyl marda neşir edilýän şol wagtga zarypçy gazety. Kolhozçy ýaşlaryň gözel edebiýaty hüweslerini arttyralyn diýilýän sahypa bolýan eken. Şol wagtlar zarypçy gazetini. Ine şoňa da Çar Gurban Galyj ýygydyr gatnaşyp durýan eken. Şu ýerde zarypçynyň atly goşgusy bar. Ine şol döwür öňde barjy ýaşlaryň zähmeti ukyplygy hakynda, dogumly ädimleri hakyndaky pikirleri beýan edýän goşgy eken. Gurban Cemal Ilyatowadan şu gol ýazmany alanymyzda ýene-de Türkmenistan ýazyçysy, şahir, Ogulgerek Usaýewa da goşulman dur bilmekde. Her kim öz ýüregini açýar, şu barada tanýanda adyny aýtasy gelýär. Olam şuňa diýär ýazyçylar gurultaýyna geldi diýär çaraga. Şonu diýär, şu ýaňy degişme şahir diýeningizde diýär.
Qurultaya geldik, soğuz saçaklı, İň olmana pulumu da ver teçekli deyip diye güldürdü diye de. Ol devur diye dinan maskalara teçekli verliyat diye. Onun bir de şonu pulumu da verey diye yani ehengdaydı. Teçekli gıyıngacı godamını Şey deyip diye güldürdü diye. Umuman şu Halipa Şahirimiz bir halkın goğunun alan, iyil içinde tanılayan çarağımız vardı bir. Her kim ödünün yatlamasına itti, belledi. Yine de yine bir gelecek yaş nesillerimiz, ılım adamlar için bir şahirin dörücülüğüne yeni öğrenmeye, öğren köp zatların bardığını görkö diye. Şu zatları Türkmen halkına, ödünün dörücülüğünü, edebiyat alemine, edebiyat meydanına ödünün koşan şahirleri, onun dörücülüğüne, ulum mümkünçilik dörüdüyen hormatly prezidentimizin canı sağ olup, iyili yurtlu, behbetli işlerinin hemişe röwaç bolmagyny arzu etýär. Sağ olun, arzularınız hafıl bolsun. Döwürleýin neşirleriň biri var be öňkü Sowet edebiýaty jurnalynyň 1979-njy ýyllaky sany. Şu ýerde Gurbanuly Şydyrowyň "Ýiti galam" diýip atlandyran makalasy bar. Bu makala Şary Gurbanuly Ýyzyfa bagyşlanypdyr. Şonu şahyrymyz 70 ýaşan wagt eken. Şahyryň doglan gününiň 70 ýyllygyna bagyşlanýar diýip emine bellenipdir. Gurbanuly Şydyrow bilen Şary Gurbanuly ýakyn edebi gatnaşykda bolupdyrlar olar. Ine biz size ýa-ny gepleşiň dowamyny Tokmak jurnaly bilen Şahyryň ýakyn gatnaşykda bolanlygyny aýdyp, şonu subut edýän Ata Salyha bagyşlanan goşgusyny size mysal getirip görkezipdik. Ine Gurbanuly Şydyrow näme diýär şu ýerde? Ne okap bereýin sözüme söz şu ýerde ne? Tokmagyň saçakly gatnaşýan habarçysy Şary Gurbanuly Ýyzyfdyr diýilýär. Ine şonu Gurbanuly Şydyrow Şary Gurbanuly barada Tokmak jurnaly bilen ýakyndan gatnaşýanlygyny özü görüp durmuşda şaýat bolup netije çykaryp ýazýar. Hemem şeýle baha berýär Gurbanuly Şydyrow Şary şahyrymyzy durmuşda nämeni wasp etmelidigini, haýsy zady ýazgyrmalylygyny biziň hemmemiz bilýäs. Ýöni şonuň haýsy tarapyndan baryp nähil edip beýan etmekligiň tärini bolan köpüýmiz bilemiz ok. Ine şu zatlaryň ustadydy Şary Gurbanuly Ýyzyf diýip ine Gurbanuly Şydyrow şeýle ýokary baha berýär. Şu Türkmeniň belli adamlaryny ýüze çykarmakda mehriban arkadaşymyz gatwy uly iş edýär. Bize hemme mümkinçiliklere döret berýär. Şunem miras telerimi biziň uly şahyrymyz, degişen şahyrymyz, menem halipam Şary Gurbanuly Ýyzyň Şary aganyň suraty düşürmäge gelipdirler. Bir gatwy begenlik Şary menem halipamdy. Oň bilen garwym şägerlerini ýaplanyp, garatan kan şaýyny içmedik ýerimiz ýok. Kän duşuklar etdik. Ata köpek mergenem kän şaýarlar. Olaram ýanyna o wagtlary ýaşraktym. Ýaş şahyr diýip menem äkidýärler. Gatwy köpekleri çykdyk. Bu ýagdaýlar biz buýsandyrýar. Bugünem men halipam Şary Gurbanuly Ýyzyň ruhy şyramda gepleşip gidýän şakda men gatwy begendim. Şary bilen gatwy irakdan beri tanışdym. Alk ýazma şerak bolan 1971-nji ýyllarym galýan. Ol wagtlar Marw vilayatyna ahalyň Kaka, Tezen, Sarat etraplarym degişildi. Şonda men Marw şahar gazetinde işlýärdim bolýan. Ýazgylar Birleşiginiň Marw boýunça wekili Asa Abdurrahman bizi Şaraga ikimizi öz ýany bilen ýürete pauta ýygym döwürdi. Şu wagtlar şolar oşo habar berdip ekdi. Kaka, Tezen, Sarat etraplarynda bolduk. Şonda Şaraga şeýle bir gatwy ustadyna men şu wagt göz ýetirdim. Bir ýa-da şol Saratyň bir owasyna bardyk bolýan. Menem o wagtlarda ýaşraktym, öz goşulym okýadym. Ata Abdurrahman öz goşulyny okap berdi. Aýdy baýtlara saýşanlar. Onuň gedek Şaraga ýetdi bolýan. Şu anyk ýadyma şonu okýan gije saat 10 kilometr hadýan. Şaraga şeýle bir joşup, goýok çaýdary köklep goşa başlady. Mani şu bar adamlar ýöne agadyp Şaraga terep durlar. Ýekejek goşguzulum 2 ýerde gaýtalamady şol. Barıp bir görsek eýýam daňdarky horozlar gaýgyrdy da.
O zaman bir arabada bir yaşaydı. Ne sak kolaydı diyenip sara da şu derlap iyiden koşu okap gidip oturuyor. Ödüm bazıları yattın okuya. Yine sonra ben sarağıma özel yapağıma götürdüm. Bunlar yani şahir, asit direktör deyip hemmelerin kovunan turdu. Gelen adamdan hemmeden sarağa alkışlayıp öylerini dağıştılar. Ben ne şu gelip gördüm oraya sarağa hakkında şunu yalı ruhu sarağımda gitmesi olacak diyenlerden kağıda yapıştım. Özel yapağıma hakkında sarağa bilen tekvetti. Sonunda yine şunu ben her size de okuyup vereyim. 80 yaşlı kozu 25'e ger Çara ağa bilen tekvetteş olsun Atı köpek madarından coşa ger Çara ağa bilen tekvetteş olsun Türkmenlerin tarihinden gürlenir Coşu akyan mele murgap durlanır Oğul erkin hızmadığında parlalar Çara ağa bilen tekvetteş olsun Aksakallar arar otur başların, donan gari erer soğuk kışların, sesi oğuşar, sayrap duran kuşların çağır ağı bilen sefetteş olsun. Mavtum olu dillerine destan var, menliğiz uğuz basıp mestan yer, parahat ovası bağı bostan var, çağır ağı bilen sefetteş olsun. Her yüzüde yüzlep günlep setir var. Şahirler bir de kara kadır var. Aşavatın kurbanınız kadar yer. Çağrı ağa bilen sefetteş olsun. Sadım piri babamlar kaydıp ver. German maşı durnularını aydıp ver. Mahalle bir yere toyduraydıp ver. Çağrı ağa bilen sefetteş olsun. Şahir son günler düştü taptın. Ehli yazanlarını okardı yattın. Adam oğlu. Madam bolursun yaşten. Çağrı ağa bilen sefetteş olsun. Şunu yaldı işim yani. Çağrı ağın bir koşudu okudun. O zaman yanının gidesin gelin okudu. Son epeti varsa adamlardasına oturuyorlar. Kaçı köp Çağrı ağa alkış aydıyorlar. Ne bilin şuraya yani adamlanmadı, bütün köpçülüğü görkezmekte gati ullukan işler ediyen, mehriban, arkadaşımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, yurt için, devlet için alıp arayan asıllı mukaddes işleri koymundan meyanı da urvaz alsın. Mehriban arkadaşımızın kalımından yiti olsun. Gün köpeliğe, kitapların tali, her senden yeterlen cemşidin cami, siz küllü Türkmenin cigeri cani, sizin bilen vatan barha berkeyer, uzak yaşa, baki yaşa arkada. Biz şahirimizin ağasının oğlu, ödem yan aydıp geçtik, Mugollim bolup işleyen adam ne cumağılış molumma. Biz ovasına vardık, şu adı da kılan mektebe varamıza da, şol mektepte de edebi mirasını ebedileştirmekte, döretmekte, onu baylaştırmakta cumağılış molumum ayratin koşandının bardığına göz yetirdik. Ödem şeyde ken maglumatlar bilyen eken şu ağa takınna bizim şahirimiz barada. Size geçiriyat hormatlen söhbet aydıp beraytınız. Türkmen televizyonunun miras teleyayılımı yani dörecülü işlerleri vardı. Katı qoğu gepleşik oraya ruh çırağım adı bilen onun her yerdeki sahanına sabırsızlık bile karşı oturuyoruz. Şu zatları döretmekliği geçen yazdı şahirlerimizi terteyene kaldırmakta, şolları yatlamağa mümkünçülük döreden hormatlı arkadaşımızın zanı sağ olsun, ömrü uzak olsun. Bu tutumlu işleri elmedama ravac alsın. Ben çarkakım vardı, köp zatları aytmak isteyen. Sebebi çarkakımın yanına köp yazıcılar, şahirler, köp mehmançılığı gelirdi. Çarkakımın özü ilki bilen yani 1920 yıllarda Moğol Törahun medresesinde bilim alıplar. Täze hata geçilenine 2 yılın içinde 7 yıllık bilim alıplar. Bir eyyam ayratin bir talantının barlığını anladı. Sebebi ol dövrlerde 1. sınıfın özleştirsen 2. sınıfa 2 aydan sonra geçiriyen eken. Sonra 3. sınıf. Şey diyorum 30. yıllarda çarkakım dörecülük işlerine başlaya. Şu ilki dörecülük işine başlarında da yani gazet jurnallarda, metbuat sayfalarında ilkinci koşulları çıkıvıranına bizim belli yazıcımız Nurmur Sarhanov 38-40 yıllarda marada işleptir.
Sonra ilki bilen Sarhakym öýüne barıpdyr. Şu şahir men gazetlerde goşuryny okudum. Öňürtü şoň bilen tanışyp Nurma Sarhan file tanışýar. Şeýdi uruşdan öňkü ýyllarda da eýam ýazy şahirler bir-birleri bilen gatnaşyp gurapdyrlar. Soňky ýyllarda Sarhakym esasan ata köpek mergen bilen, ata Salih bilen ýywa gatnaşykda bolupdyr. Ata köpek mergene biziň öz daý urulmamyzdan bolýar. Garnaşyk gatnaşyklarymyz bar. Ataga da ilki bilen çağırjan men ýerden galma diýip ata tarihlere gidende de beýlekerlere gidende de bile gidip şoýarda da dörejilik bardy, köp söhbetler edipdirler. Ýa-ni ören mehmansewer bolupdyr da ýazy şahirler şo töwere barsalar Sarhakym tapardylar. 1967-nji ýylda Hyzyr Derýaýew bardy. Men şuňky ýadymda men şo wagt 9-njy synpda okuýardym. Şonu şo Hyzyr aga Sarhakym bilen oturanda şolary bir çaý bermek, şolary hyzmat etmek maňa meser etdi. Şeýle şol adamlar bilen ýakyn gatnaşykda bolan. Sarhaka ören ýatkeş bolupdyr. Hatta ol Berdiker Babaýewiň gyýylda dünýäsiniň paýamynyň duruşuny da ýatdan bilýän ekeni. Oňa bir daha gat hayran galypdyr. Soňa wagt Sarhaka başda köp ýazy şahirler bilen gatnaşykda bolupdyr. Esasanam Nusu edebiýaty gow öwrenji Mäta bilen, Mäta Kösäýew bilen gow gatnaşykda bolupdy. Mäta bilen köp söhbetler şolup 1972-nji ýylda men institutda okap beren wagtym Mäta bilen duşlaryň şaýady boldum. Bir hepdelep Sarhakan hojalygynyň mehmany boldy. Şonda owaň ähli ýaşullary olaň ýerden galman şolaň gurrunlaryny dinlerdiler. Şu diýwardagy suratlary üns beriň. Mäti Kösäýewiň het Şary Gurbanyň bilen düşen suraty. Professor Mäti Kösäýew şumakty Muladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetine taleplere okuw geçýäke, okuw otagyna girenine taleplere yüzlener ekeni. Egerde kim mara tarap gitse, onu Şary Gurbanyň bilen ata köpek mergeni görmeýän gaýtma gören diýip taleplere maslahat berer eken. Entek olar diýerke, olaryň şiireli sözlemlerini eşitip, dinläp, ýazyp alyp galyň. Wagt geçer soň olar tapylmaz, olar bir giden hazine diýip ýaş taleplere maslahat berer eken. Ine şol bir giden maslahatynyň biz edebi çeşmelerde okap görüp gelip şu muzeýde duran bilelikde düşen suratyny görmezden soň Şary Gurbanyň professor Mäti Kösäýeň juda ýakyndan tanaýanlygyny, beren bahasynyň has takyk hem dogry öz-özümizne güwä geçdik şu ýerde. Sarhaka ýa-ni şo döwrüň ýazy şairleri Pommonurerdi bilen, ondan soň Gurbanyň Tähädif bilen ýakyn aragatnaşykda bolupdy. Aşwada gelen wagtlar öňürtü bilen ýa-ni Gurbanyň sydyry tapardy. Ýa-ni mana aýtdy ýazy şairler şoň öýünde de bir otaw bolupdyr. Olar şeýler gowatnaşýardylar. Ene belli alim Abdurrahman Mülkomanow bilen gowatnaşýardy. Ýene soňky döwürlerde ene Amannalar Aşerew bilen, Bazar Öwedif bilen, Gurt Näzief bilen, Tagan Töküedif bilen ýakyn aragatnaşykda bolýardy. Şolar öýüne gelen wagtlary men şolaryň saýyna suwuna serip şolaryň gurrunlaryny, şu çeper dörejiklerini köp dinläpdim. Sarhaka ören ýatkeş bolup ödem aýdan goşularyny hemmesini ýatdan aýdardy. Diňe öz eserlerinde däl uletem ata köpek mergeniň, Molla Nepesiň, Magtymuluýynyň goşularynyň gaty köpsini ýatdan aýdardy. Şoň üçin öz gurrunlaryny ýazgalaryna bar, men esasy Gaýban Halipam Molla Nepes şahir diýerdi. Goşularyny okap gören Molla Nepes şahiriň äheňleri gödüňe gelýär. Pedal bir goşgy bardy, hemme meşhur goşgy. Şol ýanky istäpi gödel ýary gördüm kalamatlar diýen goşgy bardy. Gaty şoň bir istil ýazdım, gaty gowalan öýdi ýöne Nepes'in öýkület bolup şondan uğraşjak bolýar tabidan soň. Benim son kuartlarda goşgylar ýazmagy başlandy. Esasy men olary bir ýylyk men ustadym Halipam ýaly bolup diýilýär. Ve şoň şu ýadan goşgy menim gazy bilmedim käm diýen ýarrak pikir kablyna gelýär. Ene ýanky gaýyp baý içinde bät edip güller bile, bir gözel bärik diýip çağırdy ak gollar bile. Dowur baryp görüşdim, hamyk ýaly eller bile oturum diýip tagdim etdi. Lawlar bile.
Ine Çağrı Gurban Gılyjywyň Molla Nepesiň doglan gününiň 150 ýyllygyna bagyşlap ýazan makalasy bar. Edebiýat sanatynyň sahypalaryna meni Şahyr Bostan Täjiň öýünne diýip atlandyrypdyr. Bostan Täjim Molla Nepesiň nesilleriniň arasyny aýalynyň atdaklany, ýagny agtygy Bostan Täjiň öýünne bolup yüz bolup mehmançylykda bolan adamyň şolaryň öýünne bir nesilden nesile geçip saklanyp gelýän käseň ykbaly barada ine Çağrı Gurban Gılyjyň ýazan makalasy bar. Çağrı Gurban Gılyjyw makala ýazanynda, goşgy döredönünde, degişmeler aýdanynda anyk durmuşy beripdir. Durmuşda hatta egerde öz döwrüne degişli däl wakalar bolsa-da, şo wakalara durmuşda gatnaşan adamlaryň özüni tapyp ýa-da şolaryň nesillerini tapyp şeýdip waka ýazarlap ýazmak ennigi bolupdyr ekeni. Şoda taryhy has dogruçul ýazmaklygy tarap uly ädimdir diýsek ýalňyşamyz ýok. Özüm mollumdan Çarkakan bir goşguty bar. Özümden şo Çarkakan adyny götüren 19-njy mektepde köp ýyllar rahmet çekdik. Şo mektepde işledik. Şo mektepde Çarkakan öz uly oglum köp ýyllar müdirim boldy. Körpowly Sapada köp işledi. 30 ýyldan orak şo mektepde işledi. Umuman Çarkakan öz mollum bolan belki bize de şol hüner höwes bolandyr da. Şeýdip şol hünäri dowam etdirdik. Onun şol mollumlara bagşlap bir mollumlar taryplap bir goşguty bardy. Toplasaň da özüňde ilim goruny başda okudypdy mollum seni. Sözläňde sözleň duruny başda okudypdy mollum seni. Ýaşadyk çağkan öwretdi any, kim-kimden beýnine goýupdy many. Inni sen bolsaň da iş gahrymany başda okudypdy mollum seni. Boyun egdiräýseňem, yer burowlap mebit çogduraýsaňam, bulut toplap ýagyş ýagdyraýsaňam başda okudypdy mollum seni. Ilim açıp berýär, her bir hünäri, boş peşeň atylmaz, bolmasa däri. Şahir menni penem, gompurmy çary, başda okudypdy. Ýaly şahirlamy Çarkakan şeýle şadyan, degişen, şortadary käni waýdyldy. Bir kan degişmelerini aýdasym gelýär. Köne tanışlarynyň biri Çarkaka bilen gelýär, salamlaşýar, onuň Çarkakadan soraýar. Çara siziň näme soğuluňyz bar diýipdir. Çarkakam bir diýip aýdypdyr. Ol adamam geňirgenip, ben öňrek 3 oğlum bar diýip eşitipdim diýip geňirgenipdir. Onda Çarkakam olaryň ikisi öýlenen ahir diýip jogap beripdir. Hawa. 3 ogly bar Çara. Hawa, hakykatda 3 ogly bar, ikisi öýlenen ahir diýip jeýle jogap beripdir. Halk arasynda edil şo degişmeler ýaş ýigitleň oglanyň arasynda da umuman aýdylýan degişme. Ýöne şoň kimden gelýändigini köp adam bilýän däldir şonu. Görüp otursak Çağrı Gurban Gılyjyň degişmesi eken şol. Günlerde burun Çarkakalara mehman elýär, şonu Çaraga bu näme goňşuň ýama sesi gaty çykýarlar diýipdir. Onuň Çarkakam jogap berýär, bunyň sesi gaty çykar diýipdir. Sebäbi oň aýaly ýatymlyk owa tahir diýipdir. Soňky sesi gaty çykar diýip. Şeýlem ýatkeşligi barada ýaly şahirlerim aýtdy. Şeýlem Çarkaka şu türkmen dultarynyň owazyna maýyl bolýardy. Şeýle bir dultarynyň owazyny gowurup görnükli sadan alamadyna Durdumuradow wa Mullaga bar, Ýazyly Kuwadow wa Durnazar Hudaýbereňow wa Oraz Bagybew, Amannazar Atafiýaly sadanyny dinlemekde gowurdy. Şeýlem şu aýdym sada gaty uly hormat toýady. Şu ödünýä nowat we halk başymy. Şo barada bir goşgum ýalypdy. Bu ýerde şahyrymyz ine şeýle makalany beripdir. Hyzmatam bar, hormatam diýip. Bu makala Çağrı Gurban Gılyjyw tarapyndan ýazylyp, ol ödünýä nowata bagyşlanýar. Ödünýä bagyşyň durmuşyny sadyň hemde dutar sad guralnyň ornu hakkında nesilden nesile geçip gelýän bu sunugotlarynyň senedi bolan dutarıň 3 arka aýlanan 3 nesli geçen dutarjyk hakkında ýa-da ödünýä nowatyň çopon goşunyna geçiren günleri hakkında Çağrı Gurban Gılyj bilen bilelikde ödünýä nowatyň aýdymlaryny dinleýişi ýa-da adata durmuşda bagşynyň aladalary diýilip atlandyrylan neşýerde Çağrı Gurban Gılyj makalalar beripdir. Şonu ödünýä nowatyň ömür akbaly döredijiligi hakkında aýdylýar. Ine şu ýerde Çağrı Gurban Gılyj goşgam ýazypdyr. Isle bahar, isle tomuz
Qışınny, märekesi egsilenok taşınny, kedili berip gaýdýar çopon goşunny öz halkynyň hyzmatkary öýdün ýaz. Mehri bilen howdulya sazyny, ýakymly lezzet bar hoş owazyny, ata kesbini ornaşdyryp özünni hiç wagt harlamaz käri öýdün ýaz. Ne soňky setirine de ogsun atyp kellesini aranny, gözün süzüp töweregine qaranny, şirin owaz hemmelere yaranny, ninen tarif etmez çary öýdün ýaz diýip, ine öýdün ýaz bagşlap makala ýazypdyr. Yeri gelenni bellese halipalar ýazyp galdyrypdyrlar. Haçanna Çary Gurban Galyç degişmelerini aýdyp, goşu okap başlanny öýdün ýaz nowatam saz çalyp aýdym aýtmatyny goýar eken diýilýän maglumatlarym kän. Ine iki sany şygyryýet sunugatynyň hem aýdym saz sunugatynyň ägirtleriniň 100% bolşy, olaryň birek-birege hormat goýuşy hakyndaky şu ajaýyp täsir maglumatlar size ýetirmeklik biz üçin hem şeýle ýakymly boldy. Şahakanyň gaty köp ýaz şairler ýakyn aragatnaşykda bolupdy. Hatda ol beýleki döwletlerdäki ýaz şairleriň dostluk gatnaşykda bolup, olar bir näçe hatlar alypdylar. Ine şöýerde men öňümde bir näçe bukçalar bar. Ine şolaryň içinde Ukrainanyň Poltava şäherinden Oleg Yurenko diýip bir ýazgy bilen ýakyn aragatnaşykda bolupdyr. Ikiniň şolaryň hatlaryny şu adyseny biz muzeýimizde saklap gelýäs. Bular ören gaty gowy gatnaşypdyr, hat alypdyr. O wagt ne bu wagtlar telefonda at bolmandyň hat üstü bilen berek bilen söhbetleşipdir, dostluk gatnaşyklaryny dowam edipdirler. Şahyryň hormatyna ne açylan şu heykeliň ýanyna durup ýene de kelamagy söhbeti size ýetirmek isleýär. Çary Gurban Galyç öýde 1909-njy ýylda Mary etrawynyň goňur owasyny dünýä iňe. Şahyrymyz oglanlykda ilk öz owasyny medresede Oraz Muhammed Ahunyň elini sowodalya bilim öwrenýär, hat ýazyp öwrenýär. Yer suw özgörtmesi geçirilýän döwürlerini olaram şe merkeze tarap göçüp gelýärler. Ine şol wagtlar Çary Gurban Galyç mektepde mugallim bolup işläp başlaýar. Şoň daşyndanam Maradaky mugallimçilik mektepde gaýwany okap başlaýar. Ine şeý dip Çary Gurban Galyç öz bilimini barha artdyrýar. Ol diňe bir şahyr ýa-da ýazyjy bolmak bilen çäklenmän oň esasy hünäri mugallim bolupdyr. Çary Gurban Galyçyň özüm ine şu häzirki 19-njy orta mektebiň taryhyny ine şu ýerde mugallim bolup ençeme ýyllap işleýär Çary Gurban Galyçyň özü. Çary Gurban Galyçyň oň nesilleri hem şu hormatly käre mugallimçilik käre aýratyn ýakyn edipdirler. Çary agaň 3 oglunyň bolandygyny size mälim etdik. Oň ilkinji ogly perzenni Ata Şarifim özüniň ömrüniň 50 ýylyndan gowrak döwrüni mugallimçiligi bagş edip ine şu mektepde işleýär. Körpe ogly Sapat Şarifim 30 ýyldan gowrak şu mektepde mugallim bolup işläpdir. Umumy jemläp aýtsak, şahyryň nebereleriniň şu günküne çenli jemi 22 sanysy mugallim bolup şu mektepde zähmet çekip gelýärler. Geljekde de ýene de şu hormatly käri oň nesilleriniň dowam etmekligini biz arzu edýäs. Mary Trawynaky Çary Gurban Galyç adynaky 19-njy orta mektebiň jümmüşinde biziň bu durýan ýerimiz şahyryň hatyrasyna hormatyna döredilen edebi muzey. Häzir şu ýerde ömrüni mugallimçiliге bagyşlap köp ýyllyk iş tejribesi bolan Halipa mollumlaryň birine ýüzlenmekçi. Şu mektebiň türkmen dili edebiýaty mollumy söhbetdeşimiz Anamrat Resulov. Anamrat mollum dünýä iňenni 110 ýyl bolýan türkmen halkynyň şahyr ogly Çary agay öz işläp giden zähmet çeken mektebine ýene de bir gede köpçülikleýin ýatlanyp geçilýär. Edidar qadamynyň tagallalary bilen bu barada bir ne uly gepleşip taýýarlap halkymyza berip otýar. Siz özüňiz Çary Gurban Galyç bilen goňşa oturupsyňyz eşdişimize göre. Hemine belki şu mektepde bile işlän bolmaňyza mümkin maglumatlar barada özüňiz aýdyp bereýin bize. Bolýar.
Bizim maşalamız şu çarağı bilen şu ova vurulun versi. Gongsu olup yaşap verdi. Çarağı diýilen adam ruhtaydan ören güýçli adam. Çarağın şunki davaratının geçirilmegine hormatly prezidentimiz, arkadaşımız şu ören olup yol açtı şu zatlara. Şolaryň ýadygärliklerini ebedileştirmek üçin, şolaryň eden işlerini bir hormatlamak üçin ören giň yol açdy. Şoň üçin biz hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýas. Çarağa barada aýdanmyzda ýazyjy Aman Nazar Aşerowyň aýdyşy çarağın mirasyny öwrenmek biz üçin ullukan bir ähmiýetli zat. Sebäbi çarağı beýik watançylyk uruşuna gatnaşan adam, eli araly görüşen adam. Ýöne şol şeýle kynçylykly Lena deryasynyň boýundan Verhayanskide şo taýda bolanyna şeýle azaply, şeýle hemme taraplaryň bir azaplarda ýaşanyna da çara urukdan düşmändir. Ol gaýtyn şu owa adamlar bilen gaty watnaşyk taklapdyr. Şeýle her hil kynçylyklaryň öňünde de öz goşusyny aýdyşy ýaly namart sallançan ürümi çağır diýip şol ören yerlikli aýdan goşular bar. Biz şu goşulary okap okuwçylara da şunu uruh welent bolmagy, şu watany söýmegi, hormatly prezidentime de uly hormat goýmagy öwredýär. Sebäbi türkmen halkymyzyň şu geçmişini öwrenmekde arkadaşymyzyň ören uly hyzmaty bar. Biz buň üçin hormatly prezidentimize, arkadaşymyza sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Bilelikde näme goňşy oturupsyňyz, goňşy gatnaşygynda hasam adamyň häsiýetine de, maşgala gatnaşyklaryna da, durmuşdaky ornuny da düşünmek şeýle golay bolýar da, goňşyçylyk da sebäbi. Bile goşu goşýan wagtlaryňyz bolýardymy? Döre düşünüp bu çarağın goşular bir halka ören ýakyn. Okuwçylaryň şeýle bir goşuny öwrenýärler. Şeýle bir gowy aýdyp berýärler. Şeýle şoňa hormat goýarlar çarağa. Sebäbi çarağa şol öz owadoşlaryna, öz ýoldaşlaryna, şu dostlaryna hormat goýup şol öz owadoşlary bilen şeýle adam kärçilikli gatnaşyk eden adam. Şu owaň toýuny, ýasyny, şu awry bilen towuşmaga gatullykan gatnaşyp hyzmat eden adam da. Şoň üçin biziň owamyzyň adamlary çarağa ören uly hormat goýarlar. Şoňky da baradan ha görseňiz ören kän adam, owaň gaty köp adam gatnaşdy. Bu hormatly prezidentimiziň şu aladalary, hormatly prezidentimiz türkmen halkynyň taryhyny öwrenmekde, türkmen halkynyň bir belli adamlary, şahirleri, ýazgylary, alimlaryna hormat goýup olaryň dörejligini, olaryň mirasyny öwrenmege ören uly üns berýär. Ne şu çarağın mirasy biz üçin uruh welentligiň bir mektebi de durşuna ýöne. Ol bir keltirek, hortawa adamdy da. Kynçylyklary ağır durmuşan baştan geçiren adam. Ýöne şol özüniň uruh welentligi bilen, owasyna bolan söýgüsi, ýurduna bolan söýgüsi bilen şol başaryp çykan adam. Türkmen halkynyň taryhynda da bir özüniň goşulary bilen, özüniň adam kärçiligi bilen uly ýyzalan adam ben. Şoň üçin şolar ýaly, çara ýaly we beýleki ýazy şahirlerimiz, alimlerimiz, belli adamlarymyz şeýle taryhymyzda bolup geçen, iş bitiren adamlary ýatlamak. Munyň üçin biz hormatly arkadaşymyza, gahrman prezidentimize uly sag bolsun aýdýas. Ömrüniň uzak bolmagyny, türkmen halkynyň ot durmuşda ýaşamak üçin edýän işlerini ullukan üstünlikleri arzu edýär. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Şu çara gurbany gylagy, ýüzleşip şonu bilýän döwürleriňiz siz näçe ýaşlaryňyz adamlar? Men şu wagt 70 ýaşymda da. O döwürlerde bir okutdum mektepde. Hawa okutdum 60-njy ýyllarda bir sura sapağından okutdu. Men bir gatkän kitap okapdym bolyn, ýöne şu sura çekmäge ol gatwyr ökde derlim de. Onuň bir şu gotyň bir suratyny çekmäge tapşyryp sapak wagty. Ondan sonra näde başlajagym bilmän oturdum ol gapdaryndaky bil oturýan okuwçy. Ne suratı gatyp çekip başlady ol. Menim şoňdan öýkünip çekip başladym. Men muny çara interýänlerime öýdem okdum ol birden. Ha anamra adam
Gavundan renk alardı, işler yarlıydı. Şu sura çekmeyen kaptalın akıdan öğreniyor, sura çekmeyen neydi var. Böyle suyuşanı duymanı alıp tırna. Şunki hali adımda da, ol hiç bir okuşa adama bir gatırganan adam derler. Şeyle bir gov sözlerini söylen. Şu govuna değmeyecek sözlerini söylen yankı okuşu olsun, böyle adamlar olsun sorar şey çık. Gatı düşünürmeyen başarıyat da. Siz özüňiz tejribeli mugollim ineşiwat. Neçe ýyllyk iş tejribeňiz bar. Çary Gurban gylyjam näme diňe şahir däl eken ol mugollim eken. Ine siz häzirki tejribeňizde nedil şu ýaşyňyzdan bir ýerde seredip Çary Gurban gylyjyň mugollimligine nähili baha berýäňiz? Çara mol itramyň mekteplerini işleyen adam. Durmuş tecrübesini gatywy öwrenen adam. Şoň üçin biz şu çaraň sol biz okudan öwrünäki berýän sapaklaryndan, çaraň adam käşeliginden, muhallimçilik ustatlygyndan şu hatlarym şondan peýdalanýar. Sebäbi gaýsat edilen aýdamyzda çara ustat mollum. Bir diýär mollumlardan nusy bolan adamdy. Bize beren sapaklary häzirem biz şol sapamyzda ulanyp berýär şu adam. Siz o kodyaqa Çary Gurban gylyjyň öz häsiýetine bar bolan ýiti degişmeklik ýa ýomogyň şortaň üssü bilen okuwçylara yüzlenmek häsiýeti barmydy ýa eýle dälmidi? Çara hiç was okuwçy gatwarmy söz aýdan adam därler. Eger şu sebäp ol şu sözü ustad adamdy. Şu daşynyň töweründen aýlap şu gahar gelen ýagdaýynda da hiç was onu bildirmejek bolup şeýle bir owadan sözleň üstü bilen durmuşda bolan masallaň üstü bilen şonu bir düşünürýär bolan okuwçylar şondan gatan öğrenokdy. Eger hiç zady. Gaýtyn her sapaga gelende heldendir çoň sapagyna gatnaşýardylar da. Beren gurrunlaryňyz üçin, ýatlamalarynız üçin aýdyp beren köp sag bolun. Şo çaraga nähili mugollimdi diýmegiň sebäbi Çary Gurban gylyjy juda sowatly bolanlygy üçin şu 2 ýylyň dowamyny bökdirip geçirip 7 ýyllyk bilimi berýärler 2 ýylyň dowamyny. Şoň ýaly sowatly adam bolanlygyny edebi çeşmeler bile äşkar edip dur. Şolar ýaly ustad mugollimlaryň eline de tälim alan adamlar zehinli nesilleri kemale getirmekde, yetişdirmekde sizem entek ýene-de güç, gujur gaýratyňyz gaýyrman işlersiňiz diýip size uly rowaşlyklarym arzu edýäs. Molum sag bol. Çäl şu ruhu çırağım gepleşiniz şu halkın içinden ulavraydan peydalanıyor. Şunu uçtum tutma ovan adamlar gatı o gadıklanıp şuna seyrediyerler. Bunun için biz hormatlı arkadaşımıza, kahraman prezidentimize ulu tav olsun aydiyaz. Ömrünün uzak olmağını, ediyen işlerinin ulukan üstünlükleri arzu ediyaz. Can sağ olsun, ömrü uzak olsun. Sağ olun. Ruhu çırağım gepleşiginde Sarhaka barada köp gurrunlar aýdyldygyny ýazdy şahirler, galamdaşlary, köp zatlar aýtdylar. Heni biziň eşitmedik gurrunlarymyzy, eşitmedik sözlerimizi Sarhaka barada ýartdymara aýtdylar. Elbetde şu ruh çyrağım gepleşiginiň özi biz üçin hakykatdan ruhlandyr ýa. Täze dörejikleri, täze zehinniň göze çykmagyny ruhlandyr ýa. Şoň üçin hem şu ilki bilen şu zatdan arkasynda duran hormatly arkadaşymyza sag bolsun aýdýar. Boýrany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, halkymyz üçin, bütün ýurdumyz üçin tutumly işleri el müdama rowaj alsyn. Sag bolun. Aýdan eden arzularyňyzyň hemmet hasyl bolsun. Halipalar şu şahyrymyzy aýratyn bir zada ýakyn edilýän ugurwa, umumlykda alanda watan söýüjülük duýgusy. Şahyryň dörejiligi olanyň içki dünýäsyny, pikirini, duýgusyny açıp görkezýän serişdedir. Çaraganyň dörejliginde de watançylyk temasy şeýle bir şöhletlenýär bilen onuň käbir goşulary Seýdiniň deňindäki watançylyk duýgularyny tesbirleýän goşularyň derejesinde ýazylypdyr. Aýratyrym watanyň zaryny çekmek bilen bagly, watana bolan söýgüsini ýüze çykarmak bilen bagly, dogduk diýaryny Türkmenistany wasp etmek, şonuň gumuny, düzüni, çölüni, bagyny, dagyny, derýasyny wasp etmek bilen ýene-de şu watana bolan söýgüsini tesbirläp bilipdir-de, öz dogduk mekanyna, öz türkmen iline,
Türkmen vatanına olan sevgisini şöyle acayip hoşlarda beyan etmeyi onun vatan sevgiciliğinden gururun açyan setirlerdir. Milliligimede, halkımada, dilimede, ilimede, toprağımada hem mesela olan sevgi var. İkinci bir bellemeli zat, Çarağanın dili halkı dili halim ayttım. Yine şun koşkularında bir ona kolay söz var. Türkmen dilinin ortografik sözlüğünde şu sözler yok. Eğer dilçi alim var ekan aramızda şoları getirmek için aydan şahirlerin koşkularında ulunlayan, hazırki gepleşikte yazıda ulunmayan sözlerin bolduğunu şonu ortografik sözlere koşmak bizim dilimizde dine bağlaştırıp bilir. Çarağanın koşkularında gepleşik dilinde seyrek ulunlayan, belki de ulunulmayan, ödem şivedel umumi kadimi Türkmen sözü hükmünde ulunlayan. Sözlerin bir neçesi var, onları gelecekte öğrenmek, ulunmak, dilçi alimler için dine peydalı olup bilir. Mesela için lüngli diyen söz var. Arang lüngli olmasa. Lüngli diyen söz arang qovu olmasa diyen manayda. Kineli olsa ya arang lüngli diyen söz. Şunyalı sözleri, kadimi sözleri de diklemek, ulanmak, şahirlerin, yazıcıların borcu. Çarağa şu meselede ünsürüp şu sözleri ulanıptır. Bunun derecelerin yeni bir artıkmaşlık tarafı oluyor. Ayrattenlik tarafı sağ olun. Yine de şahirimizin özünü yatlatyan zatlar var. Her şu yerde iki sani yine kalam, ruçkalar, şuların çağrı kurban kılıç aytmaklarına göre özü ulanıp durşunu. Bu yerde kän gol yazmalar var. Şol gol yazmalan köpsünün siyasının edil şu ruçka şu kalamlara degişli bolmagan mümkin. Biz şeýle ödem jogapkärçilik bilen hem tolgunmak bilen şu kalamları elimizde alýas. Çağrı Gurban Galiçewiň dünýä geleniniň 110 ýyllygy. Ol 1909-njy ýylda dünýäge inip 1987-nji ýylda aradan çykýar. Şol ýaşap döredip ýören döwürlerine ulanan galamy bolsa, ýyllaryň ykbalyny gerdeninden geçiren, şahirin arzu hiyallaryny üstünden geçiren ine şu kalamlar hem adam üçin yakımly, onu ellemek, görmek hem tolgundurjy hem jogapkärli diýip hasap edýän. Häzirki Garagum jurnalynyň öňki Sowet edebiýaty jurnalynyň 1984-nji ýyldaky sahypalaryndan ýene-de size käbir maglumatlar şu ýerde Juma Orazowyň makalasy bar. Bu makala ine Çağrı Gurban Galiçewiňe bagyşlanýar. Biziň Çağrı agamyz şahirimiziň doglan gününiň 70 ýyllygy münasibetli ýazypdyr. Juma Orazow şeýle baha berýär Çağrı Gurban Galiçew. Ýaşydan öwrenmek aýyp däl diýilişi ýaly Juma Orazow Çağrı Gurban Galiçew hakynda edil şoň ýaly netije gelýär. Çağrı agamyzdan öwrenmäge zat kän diýip belleýär. Oň ýaxşy enlikleriniň biri Çağrı Gurban Galiçew nirede bolsa-da hemme wagtda hemişe ýanyny ýan depderi bolup baran ýerindäki wakalary ol şol ýan depderini belläp alardy diýip ýazýar Juma Orazow. Hem şonu sehel salym geçmäke şol belläp alan zatlaryny metbuatyň sahypalaryny ýa oçerk ýa goşga salardy da şeýdip ol halka dörejiliň üstüne şol wakalary ýetirmek ennigi bardy. Şu ýerde men siziň ünsüňizi Çağrı Gurban Galiçewiň baran ýerine ähli wakalary gurrunlary söhbetdeşlikleri ýan depderine belläp alşyny çekesim gelýär siziň ünsüňizi. Ine şu da şahiriň iň ýaxşy enlikleriniň biri de özüm öwrenäýmeli enlikleriniň häsiýetleriniň biri de diýip Juma Orazow belleýär. Çağrı aganyň simap ýaly syzgyrlygy, gamak ýaly ýeňil gopuşy, döwürdeşleriniň göwnünden turşy ony elmydama ýaş görkezýär. Goý elmydama şeýle bolsun Çağrı aga diýipdir-de Juma Orazow pikirini jemläpdir. El ýerlikli berilen bak. Ýakynlaryňyzy iň gowy günlerinde ýatdan çykarmaň. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty bilen islen haridyňyzy internet arkaly sargyt edin.
şatlygyna da şatlyk goşmak bizi hasa begendirýär. Yürekden ýürege barýan ýollarda biz siziň iň anamdar hyzmatdaşyňyz. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty tiýdi we anamdar. Adamlar ine biz uly hormat bilen şahyrymyzy hatyralap, ony ýatlap, on ojagyna geldik. Ine şu ojak çary Gurbanyly Ejefin hut öz ýaşap giden ojagy ömrüniň soňky günlerine çenli. Olaň saçagyna dozuna salam berdik. Söhbetdeşimiz çary Gurbanyly Ejefin ogly Erkin Çarew. Erkin ağa öz nesilleriniz bilen bilelikde Kakaňyzyň döwletli ojagynyň döwletini dowam edip bir agzybir ojak bolgun bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe watanymyzyň bir ösüşli ýollaryna ogly gyzlaryň agtyk çoğuluklar bilen gelinler bar hemmesi bir ýaşy arzu niýetler bilen zähmet çekip goşan dedip ýörsiňiz. Bugün näme arkadagly zamanamyzda döredilýän mümkinçilikler esasyna ötönlemiz şeýle bir sarpalanylýar. Taryhy, geçmişe uly hormat edilýär. Edil şol mümkinçilik bilen biremne siziň oýuňyza gelmek pursatyny berdi bize. Şoň üçin edil adamlar ruhy çyragym gepleşigimiziň dörejilik topary bilen bizine türkmen halkynyň şahyr ogly, ýazyjy ogly, Çary Gurbanyly Ejefin hut özüniň ýaşap giden ojagyndan oň nesilleriniň arasyndan edil arkadagymyza sag bolsun aýdýas. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan ähli tutumlary rowaj alsyn. Inni Erkin ağa hormat bilen sözü size geçirýär. Bir Kakaňyzy ýatlap berseňiz. Olar 5 doğun bolan. Iň ulylar aýarlygy bolupdyr. Ondan soň 4 tane erkek doğun. Kakamsa 4 tane erkek doğun körpesi bolan da. Çara. Ýaşlykdan gaty dehil bolupdyr. Şu molla tura onlylar meçidinde medrese derejesini almalýança şonu almal okudyr hawa. Ondan 25-26-njy ýyllarda şu mari goňra owazyna dowlanyna şu taýda ýaşap ýerim melleklerim darrak ýertup paýlaşyp bolýar. Ondan atamyz dedim. 2 doğun bol sen oğlum köprak sen ýerim berýär. Şu taýda bärik göçmegi agasy maslahat berýärdi. Körpe ýokdum, 3 doğun körpedi atamyz bilen. Ondan ýa-ni 4 oğlu bilen bärik gelýärdi şu taýda 26-njy ýylda yer tutýarlar, yer paýlaýarlar, eknek gelýär, daýançylyk etýärler. Beýleki doğanlar hemmesi işlep bir oňa girdeci galan jalyp taparylja akma Gurbanbrat çar 4 doğanna akma şu soğanda ekrekenler aýdap ekip birini gollap ýerem berilip ýagdaýlar gowlaşyp birneme gowlaşyp daýançylykdan. Ondan soň ozalyň köni medrese derejesine bilim sowady ýetip bolupdyrdy. Ondan soň Marin Molumçylyk mektebine okuw berip şonu gutoranna. Onu gutoralyp soň molum işläpdir. Oňa bir değişme gurulmalarım var da bir avtobusda otur işläp kakam paýrak bolandan ýaşam etde bolandan ýeni forjunly ýaşully ismete zatdyr diýe ýaşullara ýerem beren ogaý maňa diýipdi. Ondan olam teretdi de sen kim sen atan oğlum çarrak yaptan iptir hawa. O atan ne diýen men atam ol. Onu ýerim tanýan diýdi. Ikinji sınıfta men 28-nji ýylda okudypdym onu iptirdi. Ýankyny. Ondan bir ol sonçyly çekil bu men atam okudan boldum eken o diýip. Şeý diýip ana şol molumçylygy işe başlapdyr. Ondan soň molum bolýar. Ondan urşa edipdir. Urstan gelenden soň ýene gazetde redaksiýalerde işleýär. Kıyınçılıklar başına gören adam da. Bizim gördük kıyınçılık. Küçük kalk. Ondan soň gündemimiz gowlaşdy. Kakam bär geldi. Gelenden şu Koşovlaýlyk diýen paýama ýazdy. Ondan paýamasynda bayrak aldy. Türkmenistanyň 3-nji bayrak alyp şol kakam ularyň öýlenmegine de şu gollap boldy da. Ol bayrak berdiler, TV'de de jurnaly çykardylar. Bir ýandan molumçylygymyň azyjyk tapa alýardy. Izazry şahyrçylyk bilen İlat şeyle goworýar-da, gurunçylyk goworýan şahyr adamlar mene güni öýde oýnakdylar. Gelýär bir ýerden gelse, şu jemde gurunma ýene öýtüp barýam diýipdi. Bir gelip durul bir garaşyp diýip bolýarny. Tawa turup diýip gidiberýär ekenler. Bir küçükler. Na, o şey gelen wagtam şonu ýaly. Unaşýany bar akym kakyn şahyr, baran hanyň şahyr. Şolar bolmasa vardır, ýekleri bilmezdi, hiç kim yok boldy. Bar gitti ýolly teret. Adam ýokmu diýdi ýolun hiç beren adam ýokmu diýip. Şonu ýaly adamlar oturmany gat goworýardy.
Katı değişkenli. Katı üç kurumlar kendinden küçük çaylık getirip şu bahaneyle oturacak kolaylıkta şöyle dinlep bak onun küçükten dinlemeler yerlerini oldum. Ben de sahilden getirtme diyen yok ben getir kılınacak bunu bu hafta değil. Şöyle yalı şahanlar adamlar kan geliyedi mi yüngüde? Katı kan geliyedi. O bir atlamadığında var. Urbatar anlayam ettir. Urstuğunun oldum. Meyat köyden gelenli Hıdır deryan gelen ona bilet özmüş. Ata köpeğe yığı mihvanmızdı yakın. Ata dalik bayram gelerdi. Ata köpek mergenler bilen garnaşan bolýar. Daha yegen. Bizim enemiz kakam ejeti şu ata köpekle garnaş olur da. Onun daha iyi derdi ata köpek bayram. Daha iyi tip olam çağırıya geldik ama şu gelerdi kahvaltı buluşup otururdular da hemen. In gowur ýa-da haram onna unaş. Har gowur ýa unaş has gowur ýa. Çağırmagam unutman şahirlerin çağırsın. Noýolja bolsuzja eger unaş isteňiz diýip. Unaşy şeýle gowur. Men taçaga gözüm düşse şu çäne görýän çäne çaý görem dedi. Çar gurwany gylş ýadyma düşýär çaý içeňde diýip goşgysy bar. Ol halkymyzyň arasynda kempir bilen çaý içeňde diýip aýdyma öňürlüp hiç ýatdan çykmajak adamlaryň kalbyny orneden setirleri de aýratyn çaý hakynda da goşgysy bar. Bu türkmen taçagynyň üstüni bedeýän tagamlara da aýratyn yüzlenipdir. Tebigatyň ot çöpüne de aýry-aýry yüzlenipdir çaragy. Kakaňyň aýratyn ýene-de zehini taraplarynyň biri ýatkeşlik eken. Ýatkeş eken. Onu ol köp ýazman hemme bir düzüp barýan goşgularyny ýazabam ýörýän däldirken ýa köp ýazapdy. Ýatlady şu Arap partilerine suara bilýät de. Şonu şu Arap elipizine ýazardy goşgularyny. Alıp ondan sonra gerek bolsa Duriyat da şol real gol yazmalarda atlarda bizim kahvaltı arasında bir nime bolýar bir giden wagt açıp görjek bolýar o kabilem zokta. O Arap elipinde ýazyp goýýar ondan onu tınçylamaly ýerler bardyr da goşuň. Soňundan ellerine beýleni zeretmeli ýerler bardyr. Zeren jam bermeli. Onun nähili be köpüň adamsy da her şahar urwany gylç. Şaraga şahir bolan soň iýle gerek ilkinji nowatda. Ol ýeken ýeten okdy diýäňi de. Ýok, şahanna lazım. Gaty şahanna. Uzun ýeje görünmer adamlar gözüni kırpman oturulýar da. Çağalary bilen nähilidi? Çağalary bilen omut ol bir de ýeten okken. Ýeten okşol. Halk şeýle ol gowurýar da, olam şeýle köpçülik gowurýar. Onu öýde oturup bir ogullaryny daşyny öýüşürip öwüt pent edýän öwütlerini bar oku bilim özüm oğlum bolandan ül oğlu atada oğlumçylygy utardy tapada özüm oğlum bolandan senem şu oğlumçylygy giray ağam şolurdan oku utardy bolanda men saatçı bolan kim görmedim de saatçylygy oku gittim şonu da girip bana Oğuz Şubat Üniversitesi'nin yani iqtisadiyet bölümü boyunca hünermen olumdan hünermen spesialist o. Kakaňyz sizi öz saýlap alan ogruňyza gönükdir. Ha, o gör. Soňam goňýardan tadawa işgärem bir öz ugruna gyzyklyr da olur. Özüniň zihnini beýleki prezentlerini görmek isligi bardymy şo? Bardy. Körpowly Dil Edebiýaty Utardy Üniversitetiň Dil Edebiýaty fakülteti. Sapa o. Ol ýazbam boldy ýa. Şu ýerde çary gurwan gylja ýatlaýa kak ýene bir ykbal hakynda size aýtmak isleýär. Çünki edil şuduran edebi mirasxanamyzyň, muzeýimiziň döремegine sebäp bolan ogullaň biri. Ine şol görünýän surat şahyryň körpe ogly Sapat Şarif. Şahyrymyzyň 3 ogly 2 sany gyz perzendi bolupdyr maşgalada. Şu Çary Gurban Galyjewiň edebi mirasyny öwrenmekde öz körpe ogly hana Sapaga aýratyn zähmet paýy degişli. Sapat Şarifiň özüm belli edebiýatçy alim bolupdyr. Ol ýokary okuw tamamlanydy, öz kakasynyň Çary Gurban Galyjyň ömrü dürüjüligi barady, diplom işini goraýa. Ine şeýde hem öz kakasynyň hem ömrüni dürüjüligini ebedileşdirmekde, adyny ebedileşdirmekde, şu mektebe adyny dakmakda da on körpe oglunyň zähmetiniň uludygyny size ýetiresimiz geldi. Ine elimizde ýan depderi bar. Şu ýan depderi Çary Gurban Galyjyň oglu Sapaga degişli eken. Ine şuň üçin näki bellikleň hemmesem
hot sapağanın öz eli bilen ýazyp galdyran gol ýazmalary eken. Bu ýerde bir näçe salgylar boýunça bellikler bar. Onun neşyan dipterinin edil şiirini iki sanşy saralyp giden sahypalar eplenipçik timarlap yerleştirilip goýulan eken. Bu bolsa setirler Çary Gurbanyň Arap hatyrnaky ýazyp galdyran gol ýazmasy. Bu ýerde şahyryň bir goşgusy bar. Ine şunam öz körpe ogly şeýle kadyr edip, hormat edip ine şeýle epläpçik ýygnap öz kakasynyň gol ýazmasyny öz ýan depterini gorugly saklap goýan eken. Wagt geçýär, ömürüm geçýär. Nesil dolanýa, dowam edýär. Ine türkmen halkynyň belli şahyry Çary Gurbanyň hatyrasyny şeýle döwletli işleň amala aşyrylmagyna belli bir goşan edip giden Sapa Çaryýewiň öz kakasy hakynda maglumaty öz ýan depterine şeýdip galyryp gitmesiniň özü bizi torgundurdy, mehriban adamlar. Sizin kakaňyzyň şu goşgular kitabyny ýygyndylaryny okap göremde iýdi gider. Zähmet hakynda, şu çopan goşu hakynda, çoluk hakynda, çopan hakynda titrler kän gaýtalanýar. Onuň men pikir etdim, Çary Gurbanyň çopan bolup ýa çopan goşunda işläpem gördüm kädip pikir döretdi. Nähil şo ýagdaýlar? Şo anlamaga dip vermedi wagtda. Şol ýyly hem dostlukdan öz kakamym ýa şu zatlar gowur etdi. Ýyly aprel aýynda şu çöle gidip taýtaýlar şol diýýär, Pendi çölünde. Şo taýda şol çopan goşunda bir aýlap bir jaý berip saraň jaý dip, olam hormatlap neme derken. Şu aýlan çopanlarla görüşüp Ataköpüň oğlu janky şiir çopanda atlarında şu taýda şon işlekli jep berer. Her günüm şu çopanyň biri gürümdiňlejek bolup çağırýar ekenler. Çağıragan çok goşunda bolup onuň goştandyň jaýjagaşan bar, ýalyp belliklerini ýalyp ýa oçurkada ýa goşýada şolar barada. Yılın gelene näçe 5-10 ýyl soňky döwürde şol taýtaýlar çölüne geçirýär. Soňlar çopan goşuna inni diýä suw düýeler çeken ok, inni o ulaglar çekýär, ol ýere ulaglar gatnaýar diýip, çölläki çopan goşunyň döwre görä ösüşini goşgularyny ýygyderli beýan edýän setirleri bar çara. Kakaňyzyň iň ýakyn dosty kimdi? Yakın olsun uğurlağa edip oğudu. Yaşlıktan terkeşen uğurlağa edip şol goşkulary sapetlerine de vardı uğurlayıp pram. Hanegenli ayarlığının oğlu şol katkân hat yapıp ol hanegenin biraz şok hakam tehiri bilen 39 ýylda kemine şoň 100 ýyllygyna davar edilenine yankyny ekidip durýarny. Olam goşkoko diýerler boli yanky o kaptırda adam han razıdır hemme bellidir. Goşamız gozul kızıl gulludur. Her gün ne ýan 150'dir. Şonuň maglumatyny bermäge geldim diýip. Onuň ýa şeýleki kakam gowtan şahirler eder. Haýtdylar, çaraň ýetgeli bolsak näme diýipdirler. Men çaraň ýegen diýipdirler. Ýöne hakykatdan bir dehin bar ekelim. Goşgular atlar ýa ýa kan ýegen. Biz ýa gördük. Bular ýaly bir hemmedada ötýär berip, urusat berip, adamlaryň ruhuny galdyryp ýörmek arkadan golla bile bolandatlar bular. Lokan yüzümün alkışay diýär. Türkmen telewizionynyň kakam ýatlap ýörüýte gepleşip geçirmäge geldiňiz. Şu zatlara uluzat berýän, şu zatlara ýol açan hormatly prezidentimize lokan sag bolay diýän, şol gepleşikden gurulmagyna ýol açan hormatly prezidentimize ýene bir alkışay diýän. Hormatly prezidentimiň jany ömrü zok bolsun. Şuň çaragan hatyrasyna ýazylan saçak başyndaky edilen dilekleriň hemmesiniň kabul bolmagyny, edilen arzularyň hem hasyl bolmaklaryny biz hem arzu edýäs. Sizin näçe perzendiňiz bar maşgalada? Men 3 oğlum bilen bir gyzym bar. Men mesem ýokary ömürler bar, işläp ýörler, zähmet çekýärler. Toýly size ýüzlen ýaşdagan öz ataňyz hakynda bilýän zatlaryňyzdan size nähili täsir edýär ataňyzyň şu gadanan avrayı mertebesi, şu galyp giden ýygy. İlki bilen şu zatlar döretip berýän Mehriban Gahman prezidentime köp sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadan jany sag bolsun, başlyk bolsun. İl ýurt ýakyp edýän işleri ora wajalsyn. Menem atam bir goşugyny aýdyp berýän. Kemper bilen çay içemdi. Şol ýaşlygynda şol ýani mektebden wagtymy öğrendim-de. Şol nawa. Sumat dolýar ähli gaýgy kemper bilen çay içemdi. Ýa-da düşýär ilk söýgü kemper bilen çay içemdi. Saatlyk derýa bolup bakýar. Göwnüşi ganat kakýar. Ähli göreç bede bakýar kemper bilen çay içemdi. Boltadan aşet ýer. Käte tondyk aşet ýer.
gep haltatyn boşatýar, kemper bilen çay içende. Diýen hiç kim ýokdur sençe. Kägülliýän kätugunço, gelin niýtem bolýar monço, kemper bilen çay içende. Gynamaal diýip jany, ýete gedip ýetnany, hoýas bütün aladany, kemper bilen çay içende. Şu şunu ýene pahyra tutturdy. Köp sag bolun hemmäňide geljekde de näme? Sizem öz nesilleriniňde mehriban arkadaşymyň döredýän şeýle mümkinçilikleri esasynda halka hyzmat etmekligi öwüt ünlü edip şaragan dörejilik ýoluna hormat edip watana hyzmat etmekligi hemmäňide bir arzu edýär. Köp sag bolun beren gurrunlaryňyzy Qadnat haqyari Manga bakar kim bilen çay içende, kim bilen çay içende. Şaragan özü gurrun beripdir. Gurban Galyç Hadyrfa. Men ilkinji goşgym pişik hakynady, çağalar hakynady diýip ýazýar. Çağalan dünýäsine golay bolan pişik hakyndaky bu goşgym ilki diwar gazetini çakapdy diýip aýdýar. Onsoň näme? Wagt geçdi de bir azajyk kämilleşdim de pişigin gapdalyna men saçanam goşdum diýip Çağrı Gurban Galyç töweregindäki adamlary güllürer eken. Ine şu ýerde sözme-söz okap bersem, içi kepekli kädiniň töweregine aýlanýan mikrja saçanjyk we onu tutjak bolýan akmak pişik baradaky goşgy öňräki ýyllaryň oku kitaplarynyň birine de çap edilipdi diýip Çağrı Gurban Galyçyň öýde gurrun beripdir. Onsoň biz gazaklanyp gördük. Şol ilkinji peşik hakyndaky goşgysy haýsy ka diýip. Onsoň ne çağalar hakynda bir kitaplarynyň biri Arça atly oglan Çağrı Gurban Galyçyň kitaby 1984-nji ýylda neşir edilen ekenne. Şunu saçany bilen pişigin 100% bolup duran surat bilen bilelikde galan pişik atly goşgysy bar. Megerem şu goşgy şahyryň şol ilkinji goşgysy bolmagy mümkin ýa-da şondan soň üstüne işläp täzeden kämilleşdiren goşgularynyň biri bolaýmagy gaty mümkin. Demek Çağrı Gurban Galyçyň öz dilinden eşdilip ýazylyp galdyrylan setirler oň ilkinji goşgysy diwar gazetine çykypdyr. Özüm pişik bilen baglanşykly goşgy ekeni. Halipalar belleýärler, diňe bir eser döretmek bilen adamyň zihini kesgitlenenok. Edebiýatda bolan beýik söýgüsü bar adamlaryň zihindedirler diýilýär. Aramyzda ýaşlardan bar. Şu biziň milli mirasymyzy, geçmişimizi, halipalarymyzy, uly ägirtlerimizi, şahsiýetlerimizi, ýazy şahyrlarymyzy şeýdip öwrenmäne biziň ýaş nesillerimize, biz ýaşlara hasa bir giňişleýän maglumatlar toplap, onu bir özümizde özleşdirmäne uly mümkinçilikler döredip beren hormatly arkadaşymyzyň jany sag belent baş aman bolsun. Men hem şu döredüçilik bilen meşgullanyp Çağrı agany özümiň gaýbany halipam hasaplayan, sebäbi şol Çağrı aganyň önüp ösen owasyny, ýaşan owasyny önüp ösmek. Esasanam şol Çağrı Gurban Galyçyň adyny göterýän 19-njy orta mektebine bilim almak, şol ilkinji synpda şol baranymda aýratyn ýadymda da şo mektebimizde Çağrı Gurban Galyçyň bilen barıp görensiňiz bir ulokan surat tasylgydyr. Arça atly synpdaşym adini başda birinji synpda sen birek dol tanaňakda şonu şo dowamly şoňlan girip çykýatym şo suratyň gabatyna gelemizde şu men atam da diýdi. Ol şoňa bir has bir gözügütijilik bilen garap şonu ýakyndan gyzyklanyp ine görensiň Çağrı aganyň öýlere mektebinde ýakyn goňşy bolup oturan soň onda bir arça bilen hasam bir bile girip çykyp bile synpdaş bolan soň ýakyndan ondan bu öýlerine de sınıf parasyna da bar ýadyk ýa soňam dowamly oýnamana baramyzda şol Arça atly oglan ýan kitap çykaryp ine şu kitap meň üçin ýazylan, maňa ýazylan, atam maňa ýazypdyr diýip. Hasam soň wagtyň geçmegi bilen şol bir ýakyndan goşgy näme, gazal näme, bir şahyr näme, ýazyjy näme saýgaryp başlanmyzdan
Sonra da şol ine atamın jahy, atamın ulanın esbaplary, atamın kitapları, ya şu mektemizde bir belli günlerde Çar Gurbanly Yusufyň muzeyine bir aýla ýadylar, dil edebiýaty muallimlerimiz şol men üçin bir aýratyn pursatdy. Çağalyk hakynak ýazan kitaplaryny okap, bir özümde bir üýtgeşik duýgular döreýärdi. Şonda şol Arçatly oglan ýan kitabynam okamda, soňundan şol eserlerinin gahrmanlaryny şol agtyklaryna dakyp şeýdip inha şol Arçatly şol agtygynyň hem men synpdaşym bile hasam bir şol köp maglumatlary öwrenmäne. Ine şu Saraganyň Arçatly oglanjyk atly kitabyny redaktörlemek maga nesip etdi. Magarip neşriýatynda şunu taýinladymyzda Saraga bu kitap için bir geňräji gat Arçatly oglanjyk diýen wel muny üýtgedäýsek näýil bor diýdiler. Şeýle diýdik wel Saraga aýtdy, ýok diýdi. Üýtgeseňiz bolmaz diýdi. Sebäbi bu men agtyň wady diýdi. Esasana mena ýanky Sapa Çarif sınıf ýol başçymyz hem dil edebiýaty muallimiz bolup okutdy. Ýöneşde Sapa muallimyň Ustad Şahyryň ogludyny şol özüniň her bir bize beren sapaklaryna şonu aýratyn göz ýetirmek bolýar-da. Edebiýat nazariýetini şeýle bir ýakyndan bilen soň şonna diýär-de, sende bir döredüjülüge bolan höwes bar, üns ber. Çaraga dikurlardy, ýa kakam diýmeýär-de, şo ýa sınıfda bolandanmy? Ondan ine çaraga şu taýda şeý diýip alýar. Ine çaraga plan goşguda şeýler agalýar. Goşgu ýadylsyň şu görnüşinden hem senen şu gördiýen ýaly maslahatlar berip meni hasam şu döredüjülük ýoluna gitmäne aýratyn iter berdi. Ajaýyp goşgularyny okap, ýaşalyp ýazylan eserlerini okap, bir täsirlenip ýadan goşgymyň birini okap beräýin. Ene we tamdyr. Çörekleri tögeregine üýsürüp, otyrenem göýe ak saçly dünýä. Gazygyn mährisiňen gazygyn çöregün iýdiňçe ýene iýesiň gelýär. Ennigimde ıssy gujagyna dolup, gögünüşüm alasmana uçurdum. Käbämiň gaşyna gazygyn tamdyra, buýsanç bilen arka berip oturdum. Ýene ýanky mähir, ýanky ýylalyk, duýgudan ýüregim etýärdi sandyr. Enemiň mährini tamdyrda duýdum. Diýmek tamdyr ene, ene de tamdyr. Sağ olun. Bize yine bir yola, bize şeýle ullokan mümkinçilikler döredip beren, yazmana, döretmäne, gurmana, bize ullokan yollar açıp beren, hormatly arkadaşymyza yine bir yola köp sağ bolsun aýdýan, goý eziz arkadaşymyzyň jany sağ, belent baş aman bolsun, hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli alyp barýan işleri mundan eýlekde rewasyklara beslensin. Çary Gurbanly Yusufyň hormatyna döredilen bu edebi muzey edil ziyaretkana öwürilipdir. Çünki bütün bir akbaly, ömri, oň öz halkyna goýup giden edebi mirasyny özüne jemleýän ýeriň özi daş düşmese gerek aýdýan gurrunlanmazdan. Ine şu burçda görünýän özüm şeýle owadanlap, gorugly edip saklap goýupdyrlar. Çary Gurbanlyjyň özüniň ulanyň zatlary bar. Ine şu görünýän hasa aýtmaklaryna görä şahyryň ömrüniň soňky ýerlerini ulanyň hasasy eken hem. Bu ýerde oň çaý içen çäýnigi, ma käseti, ma şa käse dawany sırçalanan keramikadan edilen şa käse. Ana şu şa käsede aýtmaklaryna görä Çary Gurbanlyjyň hut özüniň öz ojagyndan nahar ýen şa käsesi bolupdyr. Şol görünýän el işinden edilen şol küýze bar. Şol şahyrymyza sowgat berilen eken. Haçanny Özbegistana gidenni şol ýerden şahyrymyz ýygyna dolanyp gelenni sowgat berdiler diýip şol küýzeni alyp gelipdir. Şahyrymyzyň ýaş döwründäki suraty meni goýulypdyr şu ýerde. Ine şu sagada üns berseňiz, şu köpleriň hakydalaryna saklanylýan sagatlaryň görnüşini mälim edip durandyr. Ýa-da şahyrlaryň köpsiniň miraskhanalaryna baramyza ine şu sagat gabat gelýär. Şu ýan sagaty Çary Gurbanly Yusufda da bar ekeni. Bu sagat elbetde işläni okmaň dilleri durupdyr. Ýöne bir adama berilen
ömrüň manysyny şu sagat aňladyp dur. Şahyryň goluna wagty kesgitlen sagat. Ine bu göz äýnegim şahyryň özüne degişli daqanyp durşuny öz daşy bilen gaby bilen bilejin muzeýde bunu saklap goýupdyrlar. Mehriban adamlar biz öz işimize dowam edýär. Ine şu wagt şahyrymyz Şary Gurbanyň ýene-de nesillerine degişli ojaklaryň birini biz. Ine biziň söhbetdeşimiz hem Şary Gurbanyň ýan ýollaşy Bibi Cemal ejeň ağasynyň gelinleriniň biri Ejagyd Oradyberdiýewa. Ejagyd gelinejede zähmet ýorny mugallimçiliga baş edip beren denanlaryň biri takygaýsak Aşgabat şäherindäki 58-nji orta mektebiň biologiýa mugallimi bolup häzirki wagtda işleýär. Ine Ejagyd gelinije bir geçilen ýollary biraz üniversitet ýatlap geçdik. Kän gurrunlar söhbetler aýdylyp otyr şu wagtny ruhy çyragym gepleşigimiziň dowamyna. Sizden bir söhbetdeş bolamyzda ýüzleşemizde kän bir ýaxşy ýatlamalar ýatlapdyňyz şahyrymyz hakynda. Ha tediň şu alp barýan şu gepleşigimizden hormatly prezidentimiziň bir öten geçenleri ýatlap şolar uly baha bermek üçin dörüden uly mümkinçiliklerini berdi hasaplayanlar. Sebäbi olary ýatlaman geçmedi ýalyk däl şeýle bir dana adamlar diýsen bolýar da. Munyň üçin hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýtýar. Jan sag bolsun. İlbäk bilen tutýan işleri elmi tama rowa çalsın. Sag bolun. Indi çaraga barada bir söhbetdeşlik etsek durmuşa çykmakam kakam hojalygymyzda toý bolsun şuňalar 3 milyon bolsa çaragany çağırýardy. Sebäbi bir söze çeper adamdy çaraga. Şoň üçin o adamlary üýüşip çaragan gurrunlaryny hedil edip diňleýärdiler. Eşdilen gurrunlarymyzda çara gurrunlarda gülkülýärli, gülüp üýüşip öýümizde kän mereke bilen duşup oturýar çaraga. Soň o barasyna durmuşa çykdym. Durmuşa çykyp baran ýerimde gaýnatamyň iň uly ýanlygyny biwece diýär. Şol çaragan ýan ýollaşy. Maşgalasyna şeýle bir çaraga bir ýakymly adam boldy. Bekre wada gellol bir küçügedek bide hawa biwece nark geldi. Çaraga näme gurlasa bir hileki gülkülü gurrunlar diýän ýalakda özünden sözi bir hileki. Şolar ýalaky. Hawa degişme äheňine gurlýardy çaraga. Şeýle bir sapaýçylykly gowy agdy ýer maşgalasy bar çaraga. Şolar ýalaky. Uruş ýyllaryna uruşa gatnaşyp kynçylygy başyndan geçiren adam çaraga. Sebäbi ýygyna da biwece şu çağalaryna şeýle dik durup birini guşap çağalaryny hor etmejek bolup ýygyna garaşyp urşaýdan adamsyna garaşyp şeý çağalaryny ýitedipdir da biwece. Menem gaýnymdan eşdýän bir sebäp urşuň ýedýän çağı ödüm. Gaýnym gurrun berýär şolun köp başyndan geçirenlerini. Gaýnym zehinde gaýnynam. Oğlum gelnejek bolýar da şonu çaragan goşulan kän bilýärdi. Şo döwürlerde uruş ýyllaryna da çaraga bir özüniň şol bir süňüniň öz ata-watanyna çekmegini arzu edip ýadan goşulanlar bir tappagyny bilýän. Aýdaýyn dinläliňi. Ileride tarlaýap öňüne ugana çekelimden apar meni bu ýana ardım durmaly töre ahuna atamyň ýanyna çağıryn meni şol özüniň watanyny küýsäp özüniň mekanyna gelmegini arzu edip şo özüniň bir sagaman urşy diýinip gelmegi barada ýadan goşulýan bir şahyrmy sebäbi durmuşda oň bir gerdenine gaty kynçylykly günler geçirmeklik ýadylypdyr da olan soň öz watanynyň aýrylykda kän ýaşapdyr. Şo watan küýse aýdyşyňyz ýaly bir beýik tebigatdan medet dilep, güýç gurwat dilep, öz topragyna geljekki çörek ykbalynyň nisibetiniň çekmekligini arzu edip ýaşapdyr belli bir ýyllar aralykda. Onuň ýanky aýdyp beren goşgyňydan watan zaryny çekip ýadan goşgysy ekenne. Onuň bir gelenine gidenden näle öz degişgen adam bolupdyr diýerler. Adam bir gelenne. Hoçalar mukawyşy diýip men dedim, bir Cemal getirdim, bir ýanyma şeýçik diýipdir diýip, bir gülüşikli, degişikli bir söýdä diýip şeýdip gelaňardan gelenne. Ol bir hileki şorta sözler köp aýdagany, şolar ýaly. Maşallah çaý getirip goýa, öňüne çaragan bir
mihman milot yrkaulonan sonra ken naharet ui çay içmedin dedi. Soğuyança garas oturtjurnunun serial käfe getirmenler so käfe getirem diýmenler prili. Şolar ýala. Şolan degişme hala. Ha, degişme hala. Gülken usulen. Bolmasa diýjemal käfe getirdi diýýäňem bolýar. Şonam diýmen. Soğuyança garas oturtjurnunun serial lifter. Şolar ýala bir näme gurrunagda sagam çaragan. Şolar ýaly söze çeper adam. Sözlerine gelişip duran sözler. Gelişip dur. Şu urşdan erkinleyen oğlu erkinliğe çıktık deyip şonu bir hil durmuş bilen bağlanıştırıp takıptır. Tapalı unnumuz deyip tapa deyip oğlu vardı. Şoňam adyny tapalı unnları yettik deyip çağalarının atlarına şol bir hil durmuş bilen bağlanıştırıp takıptır çağa. Arça atlı oğlancık deyip kitabı var. Şo kitapdan Arça diýilýän oğlanım Agtyjağına. Agtyjağı şol. Arça, şo tapan oğulcuğu şol. Döwletli maşgalat bardy çaragan. Agdy bir. Öýde bir hili hiç zat bir de çaragan çağalarına gaýgyryp ya eňirdäp olar ýaly häsiýetini görmedik. Haçan görseň bir hili degişip gülşip oturan ýaly çaragan bir hili gaýgyly ünçüli wagtyny görmedik bir hili. Şo degişken goşgular okap şo ýyl arasynda şortözler edip güllürip şolar ýaly. Ahir näme maşgalada oğul gyzyň bir käbir hereketlerini olary ularlyp terbiýelep ýörken dogry ýola gönükdirmek üçin bellikler etmeli wagtdan bolýar da ejebile qaqan. Onuň çaragy gaharlanaýmaly ýerine de ýumşaklyk bilen bir ýiti sözleri ulanyp bir şorta söz ulanýan ekenne düşündirýär ýani ekenne. Şolar ýaly düşündirýän ekenne. Ýumşaklyk bilen ýöne ýiti sözüň üstü bilen. Şol misal getirişdirip şolar ýaly sözler arasyna salsam onuň şol ayal maşgalada orta çağalarym orta şoňa düşünýän ekenne. On gaharlanman bir gülkü ähňinde şonu şey terbiýelýän ekenne çağalar. Onuň şu kempir bile çay içeňde diýen goşgusy var. Şonu biziň ana bagşalamyz aýdym edip aýtanyna da ýollaşym bilen çağıragan biwejemde goşgusy diýip ünsülen dinleýär şonu. Şo ýanky kempir bile çay içeňde diýen aýdym edip bagşalamyz aýtýar. Köp bagşa aýtýar şonu. Halkyň içinde ýoň bolan aýdym da ödem hemmelere ýakymlaýdym şo. Uly bolsun, kiçi bolsun kempir bile çay içeňde degişmedi arasyna goýulyp durdy. Öz boluşly döreýiş taryhy amma şol hemme maşgalada diňe çar gurban gylyjyň ojagyna degişli nesilleriň arasyna däle bütün türkmen halkynyň arasyna bir orun etdi-de şol aýdym. Tebebi şol aýdym dinlämde agdyr maşgala gödüňme gelýär. Yan ýollaşy bilen agdyr ýaşan maşgala gödüňme gelýär. Şol goşgyn dinledem. Tebebi sakally türkmen hojasy bilen ak saçly mehrem eneň bir wagt ýaşlykda guran höwürtkelerini gojalyga ýetip gartaşan soňlarym agdyr dowam edýän görnüşler hemmen gödüňe gelýär şol. Şolar ýaly şol goşgyn üstülenem köp zat aňsaň bolýar. Tebebi şo maşgalaň nähileki durmuşda ýaşanlygy, agdyr ýaşanlygy eýem öz ýanyna ýan ýollaşyna goýan tarpat bar da çaragan. Şeýle hormat goýup ýaşan adam öz maşgalatyna. Zenana, öz mehriban ýan ýollaşyna umumyň zenana durmuşda näil sarpa goýup bilýän adamdygyny suwud edýär, dogry aýtdyňyz şol goşy. Çaragan edep terbiýe goşgularynyň üstü bilen halkymyzyň bir aňyna gowy düşünjeler galym kadiýan mene bizde galypdyr şon. Şo täpden çaragan öz çağalarym ýurdumda watanymyzyň ösüşini goşantlaşýan çağalar nesilleri bar. Ýyla yaran adamlar. Diňe döredçiliginiň üstü bilen halka hyzmat edip halkyň şahyry bolmak bilen çäklenmeýän öz ojagyny da nesilleriň terbiýeçiligine bir uly nusgalyk ojak galyryp gidip bilen eken çar gurban gylyjy. Döwletli, döwrany nesilleriniň dowamaty dowam bolmaklygyny bizem arzu edýär. Bir de mihmançylyk elip çaragan ýatlap olaň geçmiş ýoly bilen baglanşykly bir näçe gurrunlar söhbetdeşlik etdik. Şu mümkinçilikleri döreden hormatly arkadaşymyň jan tawartyn ömrü uzak bolsun alyp barýan işini ulustynlyklar arzu edýär. Öňkü Sowet edebiýaty jurnalynyň 1940-njy ýyllaky çykan sanlarynyň birini şahyryň Aýdym atly goşgusy bar. Yer gelenini bellesek bu Aýdym atly goşgy şol wagtlar ýylçyny gelin gyzlamy tarapyndan läle edip aýdyrypdyr. Diýmek, çar gurban gylyşdy, läle de bar ekeni. Sarka akatyny ýatlap üçdük. Sarka akaty şeýle
halka yaran gowatamdı. Ne ödümedem uçipsizim olsa gelinler olup hizmet ettik şoradamın bir sesini katardıp ya maşkarasına ya hiç bir gaharlanan vaktini görmedik. Madama şadiyan bir hil mehirli bir gülüp geplep şeydip evet gediyan adam düşüy. Bizim adamız oğlum oldu. Direk varsa şoradamın taş adamdan doğru yatayım. Eline kalem kağıt yeni almaz da on aytacak söyle ağzına gelirdir orada. Her kim ödüne layık, ödüne münasip çağa bile çağa, ulu bile ulu, kiçi olup, son ödüne değişil sözleri aydıp bir hili, halkı yüreğinden güldürürdü soradım. Soğum yadına düştü, yılgıra yadın son hali. Sizin ödüňiz emine gepleşiň başynda tanıştyrdyk, çaragan öde gudaçylyga gatnap alan gelinleriniň biri ekeniniňizde. Ayaglyk yok, owatlar bu wat gäli, otly bile barmaly. Odan bar ya hem gudaçylyga bardy, hem münha sotaýdy, döredilip taparlarynda, meydanlara gidip sotaýdy, rahmetke adamlarla tuşýady. Gudaçylyga barandan döredilip saparyny ýerine ýetiripdir-de. So watlarym işleýär, döredilip bilen halk bilen bolup geden adamdy. Şotayda da sol yankı sonu da onun ağdan gülşürün alacağını aydan da diyen koşkudun şotayda döröt kayıttı sol. 1976 yılın aprel ayı sol. Sarkakının şeyle dörötücülük işlerini yatladıkını, eden dağıtlarını, halkın arasındaki ağ davraylarını, dostlarlarını, egindeşler yattak geçtiler. Şu dağıtları kurap verin için, şu dağıtları yol açan için, köynemede yatlatayan için, Mehriban prezidentimize arkadağımda köp sağ olsun aytýar. Ömrü uzak bolsun, etýän işler rowaj alsın, uda ömrü bolsun. Sağ olun. Gelin häzir bolsa, şu saçan maşynyna oturkak, şahyrymyz Çara Gurbanyň Mehriban ýan ýollaşy Bibi Cemal ejeň adda kılan jigimiz var. Şahyrymyzyň çowlugy bolýar dämi? Hawa. Bibi Cemal jigim bir de goş haýdyp berermiň? İçimden nidim, bir başı dostum bar, yakımsız sesli, gıygır yaraydıma diysen hövesli, zorra sesim bilen çişir kellani, hiç kim bermez ona bere kellani, ol bir gün dutan alıp geçti de, edil alkımımda çöke düştü de, boğazımı arçap görüyün nidi, 5-6 hen aydıp bereyin nidi, aylan ayın gara saçından nidim, yöne aydı uri içinden nidim. Bilmez vatanının iyirlin kadarın ayrılık cepasını çekmedi adam. Ne bilsin kayatmenin pilin kadarın ömrünü bir ekin ekmedi adam. Demek şu bendin özünde sarkakı eyyam vatanı olan söýjeliği, rahmete olan söýgüni eyyam oýandyryp bile bir bendin özünde. Demek şular ýaly şular sarkakan tetirlerini ören köp gaýtalanýar. Şahyrymyzyň garry ojagyna gelenmizde goňşy howluda ýorunja gözümüz düşenden ýene-de Çaragaň döredijiligi ýadymyza düşdi. Çara Gurbanyň Çayır atly goşgy bar. Şol goşgyda da çayırın yorunjalygyň arasynda bir gijelik mihman bolmak hakyndaky aladalaryndan dören setirlerini size ýetirmek isledik. Gadymdan rowayet bar eken şeýle, çayır şaýyn tutup çykypdyr seýle, ugrapdyr garagym çölüne sary, ýok eken ýanyna hiç howannary. Maksady basymrak baryp ýetmekdi, ak çägeň üstüne mekan tutmakdy. Aslında çayır bu ikinzarlyklarda bolmalam däl eken, ak çägeň üstüne çöllüge gidip mesken tutmak eken bolýan ýöne çayır bary bir şol yorunjan göwnüni tapypdyr da onu ırıp öz şiiliniň üstüne mihman galypdyr bir gijelik. Ne biziň duran ýerimiz hem şu wagt edil yorunjalygyň arasyndaky çiilden ýörep barýar. Hem barşymyza çayır gözleýär bol edil bu çiille hä çayır ýok. Köne çayır ýaly çiilini tutupdyr. Ertir gün dogsa da sarsman yatıpdyr. Yorunja ne yattın beýle diýenmiş, basymrak garaňy saýla diýenmiş. Ne çayıra yorunja ýüzlenýär şonu. Çayır hem diýenmiş, berme hükmi, men eýýäm 100 ýere urdum kökümi. 40 ýyl bäri ýaşaýarny şu taýda, sen hakyň ýok, gaýtam şu jelagaýda. Gowsy özüň gaçda gidäý atyzyn, köküm her gün artar gider 30'ın. Diýip çayır her gün bir gez ösüpdir, yorunjany gabap barha gysypdyr. Ine şeýle diýmek bilen şahyr birinjidana Çara Gurbanyň owu oglany, owada çagalygy geçýär, toprakda ösýän
ähli otlary, ösümlikleri juda belet bolupdyr. Şolary dolu tanap, häsiýetine belet bolan adamdygyny suwd edýär. Birinciden şu seterler, ikincidenem sypaýlyk bilen, şahyr salihatlylygy bilen, sözleriň üstü bilen otlary deňeşdirmek arkaly otlaryň häsiýetiniň üstü bilen adam häsiýetini yüze çykarýar. Ine soňky 4 seterine üns beriň. Durmuşda da şeýle adam tapylýar, pilin alyp ara çiğli topulýar. Mellek çiğlin aňryk süsüp başlaýar, şeý dip goňşusyny gysyp başlaýar. Ine 5 barmagyň deň bolmaýşy ýaly adamlaram näme? Dürli häsiýetde. Sypaýlyk bilen otlaryň häsiýetini deňeşdirmek arkaly goňşuçylykda adamlaryň arasynda yüze çykýan insan häsiýetlerini deňeşdirip görkezýär. Şeýdibem adamlara türkmen adamsyna näme-de bolsa gelişmeýän häsiýetdigini öz şorta sözleriniň üstü bilen degişme ähengli goşgularyny beýan edipdir. Bu çary Gurban Gylşlaň goňşusynyň ýorunjasy. Şu ýorunjan gara çiýillerini seretdik bolin, uzaklarda çayıram doğrudan ösüp otyr. Ýöne çayıram ýorunjany gysmandyr. Şahyr nämäni isläpdir? Ine şonu isläpdir. Çayır ýorunja päsgel bermesin, goňşa adamlara päsgel bermesin diýip şol islegi şahyryň ine şu wagt öz ýaşap giden garry ojagyny goňşulary bilen şol rahat durmuş dowam edýär mehriban adamlar. Gowy eserler döredip geçen Çary Gurban Gylşy ýatlap ine köp gowy oňat zatlary agdap geçdik. Edebiýatymyzyň düýünki gününde köp gowy eserler döredip bir halkymyz üçin hyzmat edip geçen bir halipalarymyzy ýatlamaga, ýyldan gelýän ýaş netlimide şu günki halkymyza bir ýaýmaga mümkinçilik döredip beren hormatly prezidentimize tüýsürekden sag bolsun aýdýan, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähbetli işleri elmudama rowaj alsyn. Sag bolun. Çaraganyň hatyrasyny saklap, ýatlap geçilmegi, oň dörejiligi öýdi barada, watan söýjiligi barada gurrun edilmegi juda gowy. Sizin gepleşiňizde höwes bilen görýäs, deňleýäs. Çaraga ýalyp, şahyrlar ýazylar ýatlamak juda da ähmiýetli, bebebi, dörejilik adamsa tutuş ýylyň adamsy bolýar. Şahyrym halkyň adamsy bolýar. Ýene şeýle mümkinçiligi döreden hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan, ömrü uzak, jany sag bolsun. Halipalar köp sag bolun beren gurrunlaryňyz üçin, birleşen ihlas, birleşen tejribeler biziň gepleşigimiziň ine şeýle dolu görnüşde halka ýetirilmegine uly bir itergi berýär. Bir de şeýle erkin söhbet etmeklige mehriban arkadagymyz şeýle giň ýol açyp berdi. Bir de şeýle döretmekligiň bir erkin howasyndan dem alyp, ine şular ýaly gepleşikleri taýýarlap, halkymyza ýetirmeklige mümkinçilik beren mehriban arkadagymyza biz ýene bir ýola tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolup, umumy adamzat üçin alyp barýan insan perwer işleriniň hemmesi barha ilerlesin. Biz ruhy çyragym gepleşigimiziň inniki sanynda söz sunugatynyň aşyklaryny gatnaşmaklyga çagyrýas. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň inniki sany türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, ýazyjy Narman Jumaýew hakynda bolar. Ruhy çyragym side kalyp tämizligini, paýhas baýlygyny hem pikir durlugyny arzulap siziň bilen hoşlaşýar. Ýene-de ýaýlymda ruhy çyragymyň inniki sanyna duşuşýança hoş sag bolun mehriban adamlar.